Salam mehriban doganlar. Giçäsi edidilleşler. Öýüňize bereket, ömrüňize bereket. Dünýä türkmenläriniň Türkmenim kanalynyň nowatdaky gün efirine başlaýar. Bugünkü gün efirimiz şatlyň isle boýunça şatlyk şu Türkmenim kanalynyň tomoşaçylaryna öz eline geçen käbir faktlary ýetirmek isleýändigini aýtdy. Mundan bir näçe gün owul ýöne planlanan köp sanly başga gepleşikler, temalary bolansoň şatlygym gelýär alýan. Şatlyň efirini şuny geçirmeli bolduk. Häzir men şatlygy alýan. İlki bilen şatlyk düzgünimiz şeýle efirin düzgüni. İlki bilen şatlyk öz aýtjak zatlaryny aýtsyn. Sizem özüňizi belli edip alyň. Eger şo aýdýan zatlar bilen baglanşykly bir sorawyňyz, zadyňyz bolsa, ýa anyklajak zadyňyz bolsa, belliňiz bolsa, goşşok zadyňyz bolsa, şolar ýaly bolanda goşşok zadyňyz bolsa ýazyň. Men onu efirde aýdaýyn. Ýöne sorajak zat etjek bolsaňyz onu eger mümkin bolsa şo demeden soňa goýalyň. Gürrüňdeşlik. Şatlyk alýan. Salam. Gowmya dilen. Şatlyk gowy. Salam. Giçäsi. Ekran açayın. Göründüm değil mi? Awa. Bir özüňi kadryň içine, ramkaň içine alsana, bir gyrada dursun. Ortada görünür ýaly. Ha, tersine bolly. Görünmü. Atomy bir yana seyretmeli bolem. Beýle deýin näme? Yine indi bolly. Indi sen bu tarafa git ha. Şeýle. Dik koysam bakalım. Evro dik koysam ama bolsa eken. Onda şeýde. Dik koyayın da duran da ben şu bir pastavka jagadan oraýyn, şuňa ýekejany taýýar, ýekejany. Evet. Aýdy berem şöyle gürläp arka. Bolýa. Mehriban doganlar ýa gaýdyşmaly ilki şatlyk öz faktlaryny aýtsyn, halka ýetirsin. Siz şo aýda oturka belliklerini alyň, goşşok zatlaryňyz bolsa, goşşok zatlaryňyz bolsa ýazyň. Men onu ekrana çykaryň, özünden soraýyn. Şonu ýöne temaň daşyndaky sorawlary gaýrat edip efiriňde şatlyň aýdyp boljak zatlaryny aýdandan soň bir soraw jogap edeliň. Şeý deliň, bolmasa tema dargaýa bara. Hemmäňize minnettar tesirçiler. Hoş geldiňiz. Salam hemmäňize. Ömrüňize bereket, öýüňize bereket. Sag bolun. Tak, oracı nereye geçeceğim? Eştilýärmi sesim? O sesin goýuşdylar. Sen hamala Türkmenistan'da däýýäli şat. Sen internetiň omowy, sesiň omowy. Men haýranmyň. Ya dinge meňkiler, da şükür köp adamyň nemesi interneti işleýändir. Şo internet işleýän adamlarym özüň bilen bile efire çykaryp görkezsene. Çıkardyma dünküde. Dün nerede çıkardın? Arada çıkardım, ben öz kanalımda koydum, TikTok'ta Şo koydum. dün giýjen ýarymyna edýän efirine çıkardın mı adamları? Yok, neme çıkardım, TikTok'a çıkardım. TikTok'a men düşünýänlerler. Boldumy? O da. Yo, aýdy ber arkaýyn. Yani men şu arkasyna koýjak bolýan, näme bolýan bilemem. O şeyler. Bolmasa kaptal goý näme? Tapawdy näme? Başta gowy da erbetderler.
Ya zaryatda durdu andan zaryada mädir 50% da buna bunun gutorsa onu işin gaýtdy boldy. Şu arkajygyna näme goýsa bolýandy. Mehriban onlar şu gün saatlyk elimde täsin maglumatlar we materiallar we diýen soň onun käbir ol aýdýan aýtjak bolýan materiallarynyň zatlarynyň käbir nemelerini aýtdym aňa ýöne men üçin täzelikden ýöne umuman tomoşaçylarymyz üçin halk köpçüligi ulaýtada ýaşlar üçin ýaňy şu oppozisiýa siýasat bilen baglanyşykly gözü açyljak bolýan halk üçin belki neme bolup biler bilýärmi? Täsin bolup biler. Şoň üçin bolýa diýdik saatlyk bilen şu gün efir edýär. Bolmy saatlyk taýyn meselemi? Hen edem neme diýärmi? Yanardagam degişe baýgan tenne o ogurlardan ördük almana başladyň öýdýän. Biziň wagtymyzy ogurlaýan diýär. Bagyşlarsyň çagalar göýberenok, kompýuter çagalan eline, telefon çagalan eline, urşup diýen ýaly ýalwaryp diýen ýaly alýan. Şoň üçin bagyşlaň gize kalmamyzyň sebäbi menden şartlyk öňünden taýýar oturdy. Hatta bir kedegem aýtdy, näme başlamaz okmy? Şu günmi ertir neme 10:30 zamanat diýip şey degişip soradym. Ya gündüz 10:30my? Men ýataýynmy diýip. Şoň üçin aýtlaşmaň. Bir çemçe ganymy geçe görüň, toýuňyzda elek bilen suw çekeýin. Bagyşlaň meni. Aw salamlaşaly hemmeler bilen. Bolýar. Men meňde gowmýa delen janyny sagmy. Umuman şu prosto men näme üçin şu Baýhanyň kanalynda çykyş edýänimin sebäbi. Baýhan ýadyma düşýän bolsa, sen bilen çykyş etdim, soňky çykyşdan soňra ýa-ni Azat Isakow, Murat Gurbanow bilen çykyş etdi. Azat Isakow kim? Azat Türkmen. Orsetli. Orsetli Azat Türkmen, Hawa. Şol ýa-ni nemäniň Murat Gurbanowyň kanalynda diskussiýa menä çykyş edýän. Soraw jogap etdi. Indi şöyle bir gowzat bellek geçedim mele. Olam näme dat? Ýagny Murat Gurbanow şeýle diýdi. Azat Isakow sora berdi Murat Gurbanowa. Şartyk Şeýhiw Allah Murat Rahimyň kanalynda çykyş etdi diýdi. Ondan önce Allah Murat Rahimym diýdi. Yankı dedi, şartlık bilen dil dövüşýärmi ya, ýene näme diýärmi dedi. Ana Murat Gurbanow jogap berýär. Allah Murat Rahim bir gedek çykyş etdi, şartlyň näkilikdigini bilen soň indi dedi, çykyş etmedi o gaýdyp dedi. Ödüm uwerni görledi. Dek ýakynda 2-3-4 günlükde men Allah Murat Rahim bilen çykyş etdim. Indi şu arada sen pikiriňe. Sen gatbol soram. Yo, sen elimde faktlar var, faktlar aýtjak diýdiň. Sen bana soraw berýärsiň. Yo, onu aýdyp berjeýärdir. Prosta ilk şunu başlary, şu temadan başlary, ruhsat et, gaýrat et. Men öz şahsy garaýşymy öwrenjek bolýan. Pikiriň. Men pikirim şeýle, hormatly teletomuşaçylar, Murat Gurban özü yalan sözleýänini bilip, özü bilýär, özüniň yalan sözleýänini alжырая, çöp çalama urýar. Çöp çalama urýar. Şo aýdan sebäbi meselem, şo taýda azadyň garşysynda meni maňa ýönköjek günäsini şu kanalla şatlygyň çykyş etmegi höküminde, şonu bir neme delil höküminde görkezýär da. Şatlyk hökümetiň adamy döwletim menem şo 3 garp meheme işgärmişim, rejim bilen işleýärmişim. Şoň üçin men şatlyk bilen efir edýärmişim. Bolýar. Sen şo dostum bilen birinji efir haçan etdiň? Geçen Tomusmy? Geçen Tomus. Yani
Şonun kanalında iň güýçli video men videom. Sana sağ olsun ayt da. Sağ olsun Hawa. ayt da. Aslında ol Ýöne sana men bergili dostum. 200-300 euro bermeli da ol. Ýa gerek gel. Öyle. Gurrun şeýle. Hawa. Mehriban oglanlar, mehriban gyýlar. Ene men her bir türkmen halkyna ýüzlenjek bolýanlar. Uşa näçe ýyl geçdi? Taşdy 2-nji ýyl. Hiber şu opozisyoner diýär, sumoklar daray. Şu haramdadylar näme edip bildiler? Näme geldi elinden? Yo onu tomaşaçylar bilýär, hemme kişi bilip otyrar saatlyk. Şoň hiç tat elinden gelmeýändigini, gelmejegini. Bu täzelikden sen bize faktlar aýt. Faktlar aýdanda, ýagny neme şerde bellek koydum da ödümde defterde ýürüýdi. Tema gelen fakty men defter telefonda başga, defterde başga da. Oşum Akgöl Sapar. Kim o? Kim bilýär? Şoň hakyka ady näme şoň? Nahal. Yok, hakyky pasport boýunça Türkmenistanyňky hakyky ady, familiýasy näme şoň? Hakyky ady. Ak Muhammed. Familiýasy? Familiýasyny bilemok. Çesne bilemok. Näme üçin anyklamadyň onu? Most estendir onlarmyndan ýöne familiýasyny dogry bilemok. Yo, sana inni şoň bilen baglanyşykly, kim bilen baglanyşykly sana maglumat gelýän bolsa sen şonu anyklamala, hakyky adyny we familiýasyny. Nireli esten adymy aýdýan. Nireli şol? Onun ödümi Aşgabat, Ahal territoriýa. Däl. Marly. Marlymy? Onun bilen maňa ýalan maglumat beripdirler onda. Ýöne Nahal diýip aýtdylar, lakamy. Lakamynyň Nahal diýip aýdanlaryny aýtaýyn. İkilik koýan men sana. Ya nasancel menim Gogut haýarlama şartlyk. Yo, gözüm bilen göremok. Eşden adymy aýdýan. Ýöne Nahal näme şol? Nahal sözü näme? Nahal diýmek onuň kliçkasy. Näme baradaky kliçkasy? Halk arasyndaky kliçkasymy? Ya şuulçuluk kliçkasymy? Ya näme kliçkasy? Ya şahyr bolup şoň öz zakamymy? Kazyolçuluk. Kazyol bolan kanal. Nädip? Demok, eşitişime göre karoçy ol türkmen halkyny oňa muňa satýan eken-de. Men eşitişime göre. Naprimер, sen şol iň soňky çykýan kanalyňdaky jurnalistiň aýdýan zatlarynyň uralyp şunu aýdýanmy? Yok. Sen şoňa teklip etdiňmi? Şol wel sapar barada sen kanalyňda çykyş edýin diýip. Yok, teklip edem oňa. Wagt şoňa teklip et görmeli kenin. Var. Indikide. Muman diýjek bolýanlarym her bir barada näýli başlajagyny bilemok. Şu adamlar sonra bersin, ne plan nähile adam, ya plan barada tanaýanmy? Plan barada bilýärmi? Şu barada ýanky o näştanak list haýsy ýerine okap etşeň men. Men okatamadan näme etşeňmi diýerler maňa. Hiç adam bolmaz sen aýtmaly zatlaryň aýt, ondan soň soraw jogaby geçeli. Ýöne sen ýöňürde aýtmaly. Inni şol ýanky adynyň adamyň adamlara satýanlygyny nähil suwd ediljek. Men eşitdim diýende. Inni seret. Eşitdim bilemok. Ýöne suwd edip bilemok, eşitdim. Eşitdim diýen şatlyk. Onu inni diňle bu näme meňdi? Ine bu näme meňdi? Murat Kurban aýdýar, Döwlet Baýhan näme ömrü boýunça ýalan sözläp beren adam diýär. Meni tanamayan adam diýip, men niye şonu eşitdim Döwlet Baýhan näme ömrü boýunça ýalan sözläp beren adam. Boldymy onu şu? Şu delilmi, şu faktmy? Eşden bilen gören deň bolmaz diýär. Eşdeniň bilen görenin deň bolmaz. Yo sen näme şu zatlar tasdiklatyp bilen okmy?
Men tasdiqladyp bilemok. Täze men oň dogrudygyny, näde dogrudygyny men bilemok. Ýöne men şoň üçin sen bilen şo zat geňeşeýin diýdim. Ve senden şo hakda bileýin diýdim. Şo zatlaryny sen köpü gören köpçülük hemem tomoşaçylar bilen Men şoň hakyky adynyň, familiýasynyň, köp zatyndan bilýän ýöne aýtjak-ka. Şat. Mençi Aýtjak. men şuwçy dälýän. Ýok, sen efire men faktlar bilen çykjak, köp zat aýtjak diýdiň. Sen aýtmaly. Eger onu dinle. Sen bu adamlar bilen baglanyşykly hakyky şolaň adyny, familiýasyny bilmeýän bolsaň, sen onu nädip bulara garşy görüşýän? Ha? Nädip sen bulara garşy görüşýän? Men sen hökümeti işleýäniň ananam. Hökümeti işleýän adam bulara ýalaky ikilikçi ýala çykyp, taýýarlykda çykyp gürlemeýär. Wat näşerde sen ýadyň suud etdiň, men hökümeti işlämok. Men ýoňa maýtdyň, logikasy nokta. Sen şol adam arada aýtjak bolýan, menem birinji soraw berdim sana. Birinji sorawy eýän birinji sorawdan galyň. Birinji sorawdan galyň eýän, şoň hakyky adyny, familiýasyny bilenok, bir, iki, nirelidigini bilenok. Indi ol adamlar aradaky temany ýapaly. Başka? Sen şo iň soňky çykyşdan kanalyňdaky jurnalist bilen şol ýankyň arasy näme üçin gowdal? Şonu bilýänmi? Gyzyklanıp gördüňmi ýa biri saňa aýtdymy şo barada bir zat? Eşitdiňmi? Allah Murat bilen wel saparyň arasy näme üçin gowdal? Ha o. Ay ikisem jurnalist bir-birini nemeden bolmaly. Men pikirme şeýle. Konkurent diýjek bolýan. Ay ýok. Konkurent. Konkurent da däl o. Ýok, käbir zat aýtmak bolmaýar-da diýip ter düşünme. Onu soň liçny özüň aýtyp bererim. Bolly. Onda inniki nowat kimde? Inniki nowat halk diými sorasyn. Men bilenmeýdim. Yo sen nemede ba diýdiňa, ispisekde ba diýdiňa, ispisekde kim ba bolsa şol atlary aýt. Şeýle di, şu atlarga balanşyp näil soragyňyz bolsa beriň men aýdaýyn. Bolýa, ine Murat Kurbanow. Şol gulluk edende nirede gulluk edýär? Ve şu gulluk edende näme iş edýär? Şatlyk. Urmun, Türkmen oglu öz videosunda şo Murat Kurbanowyň bir garnaş aýalynyň prezidentski aparatda hemen bir ýerde, hökümetde bir ýerde işleýändigini aýtdy. Dogrumy şol? Onu bilemok. Ýöne Kakam Rahadyrowyň aýal dogany ýa-ni şördi Merkez Bank edilnemen kaptalymda bir bolsa bir 300 metr şonda işleýär Merkez Bankda bu galçyr näme? O kerevi onun nemesinin günäsi ýok. Primer doganyň günäsi ýok. Olar ýa muzu olardan geçen. Onda näme biziň dogan garnaşlarymyzda tanış bilişlerimizde azar berýärler. Olana hiç daxly ýok. Ganwamam ýokman. Men azar berilýän, men sebäpli azar berilýän adamlaň men bilen garnaşyk zatlyk hiç ýyly bagy ýok. Ýa düşündim, ýani men onu çötün bilemok. Men hakyky zatna şo. Täsin o. Ine Murat Kurbanow niýde gulluk edýär bilýärmi? Nirde? Murat Kurbanow Ukrainada gulluk edýär. Ukrainaň tank wyskçasynda gulluk edýär. Indi seret, şerde bir şo halkyň aladasyny edýär diýär-de Murat Kurbanow. Bar halkyň aladasyny edýär diýeli. Indi men näme üçin her gedek diýen ilki bilen bir adama inanmakan şol adamyň geçmişi hakynda, şol adamyň geçen ýoly hakynda gydyklanyp gör diýen. Türkmeniň bir nakly bar, küýküňden gabar düzetmez diýen, gabar düzeder diýen näme? Şoňa bir nakly bar da. Aýtjak bolýan adam eşdilýärmiňmi? O eşdilýär. Men sen dinleýän şoň üçin sesim çykaram.
Awa, ine Murat Kurbanow bilenmi? Halkın aladasyny edýän adam bolsa, şo gulluk eden döwrünü Olga atly bir gyz bilen tanışýa, şoň bilen söýüşýä, şoň bilen durmuş kurýa. Toý edýä öýlenýä Ukrainada. Munyň Volodya diýip bir gullukdaşy bolan. Prizivtaşy da. Gullukdaşy bolýa. Ýa-ki Volodya bilen ikisi dost bolýa, äpijüje bolýa da diýär, toý edýärler, näme diýerler. Onuň ýa-ki Olga'nın kakası yok oluyor. Eşitiliyor mi? Awa. Olga'nın kakası yok oluyor. Awa. Olga'nın kakası yok oluyor. Prezidente de yok şöyle internet. Yok, daha o sözleri aytmaly. Onun yani Olga'nın kakası yok oluyor. Olga'nın kakası yok olanda Murat Kurbanow näme diýär? Yani jaýyny alýar, satýar, pullanyar. Bu Olga'dan gyzy bolýar Murat Kurbanow. Adyny da Leyli diýip takýar. Gyzym invalid bolýar. Indi şu mırr diýende men kışın günü o Ukrainada kış nähilek soğuk goýardy. Kışın günü ýa gyzy bilen keleyni taşlaýardan pullaryny juýuny urýardan Türkmenistana gara gaýjaby. Indi şoňa hereket eden adam häzir halka kömek edermi şu? Tövbe edenlerden. Yalanşynyň öwözünde boljak bolup şol yalanşyny Hudaý şonu geçirsin niýe diýenler? Yok. Tövbe edýän adam birinciden o akwel sapar keçekelle bilen gürleşenni näme diýär? Türkmenistanda diýär demokrat bolmaly diýär. Hawa demokrat bolmaly diýär, meselem diýeli. Indi diýär gyz bilen gyz, oglan bilen oglan Ýewropa döwletlerine durmuş kurýarlar diýär. Türkmenistanda şoňalar etsek diýär, biz diýär Türkmenistanda öptürür diýär. Aha kelle atmış o. Şey diýdim şo. Şey diýdi şonu 1000%. Men zapisini malymda internetde öz saytymda goýdum. Men tereden şoňa. Bolly sutnama tamam mesela sylkasyny uradyryn şoň. Näme üçin adam zatyň tebigatyny bozmaly? Allaň yaradan düzgünü, zady bir naturalny tebigilik baka näme üçin şonu bozmaly? Ha? Bilemmi? Şoň bilen ösüş bolýarmyka? Yok, Olaň ösüşi şomy? Däp desuru var. Her ýurdun öz däp desuru. O däp däl ol. Ol däp däl ol. Her ýurdun däp däp däl. Yo, sen düşünmedin. Men misal getirýän-de, men misal üçin diýende, bar Fransada şoňalak düzgün diýeli. Ýene bir ýurtda şoňalak düzgün diýeli. Ýene bir ýurtda ýene bir hil düzgün diýeli. Ýöne biziň Türkmenistanda, biziň watanymyzda başgaça düzgün. Edep, terbiye, tertip, medeniyet diýilen hatda. Ne doğru olsa daýday. Yok, o sözüm yok. Ýöne inni gaty täsin oýunlar oýnalýar da, şu halkyň kellesini zäherlemek üçin, halkyň üýtüni sowmak üçin aýylgan şu oýunlar oýnalýar da. Inni senden bir daha sorap bilermi? Meseleder sonra başarjakladım. Murat Düşemow diýip biri çykdy orta. Awa, eşitdim. Gördüm ben videolar. Partiýa urýan diýip çykdy şol. Onça o gurrugyny eşitmek, ýani bir gurrugyny eşitdim. Murat Düşemow ýanky Allah Murat bilen guruldy bir 2 sekundluk 3 sekundluk gurrugyny eşitdim. Soňra ýa şu Murat Düşemowyň özüniň ýanky bir arkasynda setki we gapdanlar bir türkmen adamlar we näme ekrançylyk, bagçylyk şu ýerde bir videosy bar eken. Hawa men Murat Düşemow ýene näme şu videosyny dinledim ben. Hawa aýdy berindi. Şu Türkmenistanda diýe şoň reklamasyny etdiler. Türkmenistanda siýasy partiýa gurmak üçin ina adalet ministrligine ýüz tutupdyr. Men partiýa gurjak, adam çöpleýän, adam toplaýan diýip. Ondan soň ýanky jurnalist agaňam ana Türkmenistanda näme gurup bolýar eken, partiýada gurup bolýar eken, şonu edip bolýar eken diýip şoň reklamasyny etdi. Ýöne şol. Intak Düşemow saat hiç saat ýokka hamala illen berilýän soraw ýaly edip
Ha siz siyasada opozisiya goşulyňyz okmy? Haçan goşulursyňyz zat dip bir sorapdyrmy bir sorady dip aýdanna opozisiya birleşen bagty menem bir partiýa bolup goşuljak diýen ýaly gürrüň etdi şol. Şondan soň düşemi forta çykdy. Inni sen şo ýanky jurnalist ağaň we şoň töweregindäki ýaşlar hereketi bor. Gaýrat. Men ağam da. Inni Oňal ağam bolandan dogdokyň içinde jaýym bolan gowy. näme üçin? Sen reklamaň etdi. Yo, men reklamam edene. Seni şu daşary ýurtlardaky Ýöne men bir zat ünsürdüm. Dinle bir zat ünsürdüm men. O bir kim Garaja oglanmy şo bir gütli näme möjekli bir zat bir çykyş edýär kim şo? Türkmen oglu ol Garaja oglan näl ol? Şonu ikiden çalışýar Türkmen oglu ol Garaja oglan näl ol? Maňa da men Hudaý uran diýip bir zat diýip lakam goýup dur. Onuň ýanşy ünsürdüm şu Allah merat bilen men çykyş edýäne. Ben kızıklı şo kimdigini bilesin meli ya şonun. Ön bir gedek çykyş etdim Allah merat rahim bilen. Aňarda 2-3 gün geçdi, Garaja oglan çykyş etdi. Garaja oglan me Türkmen oglan men hem kara şo çykyş edýär ýerinden. Düýünki çykyşda da şo. Çykyş etdimi? Onu Allah merat rahim bilen gurlaşdymy men? Hawa? Ýerde. Hawa? Şondan soň ýanky şol Türkmen oglumy ýene çykyş edýär. Hawa Türkmen ogly iň soňunda bir material taýýarlady hemmesini jemle. Seni reklama edýänler diýip nemetdi, tankyd etdi, şo tankydyň içinde menem ma diýip maňa ýazdylar. Türkmen ogly şol saatlygy ekrana çykarýanlary tankyd etdi, senem şolaň biri diýip biri maňa ýazypdyr. Yok, berde var dinlem. Reklama diýäňi de bilýän. Bir zatda otne realny da berde reklamçylykda däl, berde nabarot goýdymy halk her kimiň aň düşünjesini bilsin. Men aň düşünjämi, sen aň düşünjäňi, onkyny mümkini işeýdi we mara deňeşdirip öler hereket etsin. Kimin kimligini, kimin nähillikdigini goýdymy halkyň saýlasyn. Ya halk çödiýär o zady. Halk görüp otyra. Gözü wa özüň ýa aýtdyň häli nasarat ananmasaň diýär. Aýtdyň halk uje bilýär kimin kimdigini. Bilýär, şoň üçin goşulan. $500, $800, iPhone hiç birine ananmady, hiç taat etmedi. Ondan naşaryn iň soňky edek 31-nji martda mı bir zatda näme çağırdylar? Proteste hiç kim öz aktivistler çıkmadı. Öz aktivistleri. Onun bu birazcık özün mekir hata edýänlerem şol ýanky Murat Gurbanyň hereketiniň içinden ýaşlary çekdi de ýaşlar hereketi hamala täze bir hereket, täze bir oho ady belli agaşekler awtaýdaklaň bary. O nähil ýaşlar hereketi bolýar? Sen bileneme goşut kan lakamyny gulanýan, sen bileneme bir telefonna gürleşen bolan bolup nemede İstanbulda deňiziň kenaryna onam näme goýupdyr internetde. Awa. Ýöne bilen men geň galýanda näme üçin şu adamlar öz-özüne ilk sora berenok. Her bir zady bir adamdan günah yüklejek bolýar. Bir adama günah yüklemek diýilen zat. Ol namartlygyň işi. Biz namart däle ilk günäni özümizden gözläp tapaly. Özümizden gözläp hereket edeli. Men öz nememde YouTube'da spisik koydum produktolary. 1 kilo un, 1 kilo şeker, 1 kilo yağ, 1 kilo duz, 1 kilo napример kartoşka, hıyar, pomidor hemmede daş bir buhanka çöregi. Daşary ýurtda bahatı näçeden diýdim. Şon dollar görnüşinde maňa ýadyň diýdim. Menen Türkmenistanyň içinde diýdim. Hakyky bahan diýdim. Görkedip diýdim. Siziň dikkatinizi ýetirjek diýdim. Daşary ýurtdaky
Taşary ýurtdaky adamlaryň aýlygy bilen ol imitin bakasy onam sennemet. Bilýän? Şu arasyndaky ara baglanşygam diňe imitden näl aýlyk Türkmenistandaky aýlyk bilen hakyky aýlyk bilen kaguz ýüzündäki däl adamyň eline galýan. Meselem Sen un alyan mı? Un alyan mı? Un alyan tına satın alyan tına. Ýok. Un muka satın alan yok mu? Ýok. Öydäkler mantyy börek la deden yok mu? Türkmen naharlaryny ýen yok mu sen? Ýani olar taýýar näme alýada? Hamir var, lipyoşkan inçejigi. Test alýa. Ha o. Yo, prosta özüň üçin gyzykly bolmak üçin sen gidip un bahalat gördüňmi? Sen bolýan ýurdunda bir halta unyň bahaty näçe man? Bir halta. Bir halta bilenmi? Ha? 25 kilo gelýär, näçe gelýär bir haltaň? 50 kilo gelýärmi? 50 de var, 25'lik ama 10'luk var, 5'lik var. Tap, şolar ýaly. Sen kilesiniň bakasy gerekmi taňa? Doňduň şatlyk. Doňdy internetiň. Şu un meselesine girmellerliň. Doňdurdular seni. Şatlyk doňdy gelýänçe nemedeli, bu şatlyň aýdýanda ady her ýurdun öz bakasy, öz bergileri, onuň alýan halkyň alýan aýlygy, halkyň derejesi, o taýdaky güzöran derejesi, şo zatlar hemmesi işin içine girýär. Şolar bilen bile hasaplanmaly zat. Ol Türkmenistandaky unyň bakasy bilen näme bilen bir haýsam bolsa bir Ýewropa ýurdundaky unyň hasabyny deňeşdirmeň logikasy, manysy, maksady näme? Men onu düşünüp bilenmek. Ýöne Taşary ýurt metbuatynda Türkmenistan bilen baglanşykly çykýan habarlar, yalan habarlar däl. Men Türkmenistanyň kronikasyny bilýän, azatlyk biljekkä şatlyk täden geldi. Näme de garlyk? Unna garly. Un. Meselem bir halta un bakat näçe şu siz tarapda? Bilemem men. Men un bilen işim ýok, şoň üçin bilemok şatlyk. Ýöne saňa öwrenip bereýin. Öwrenip bereýin saňa. Bolly. Näme üçin sonra ýani? Bilen prosta diýjek bolýanlarym ine Türkmenistan nähillik döwlet dereginde Türkmenistan öňlerini Türkmenistan'da näherem naprimjer selski hajayska diýişýärler, naprimjer paxtamyz bar, bugdoýymyz bar, arpamyz bar. O hojalyqda Hudaýa şükür önümçilik zat hemme zat ýetipdi diýen ýalakda paşdy. Anam näme etseň edip oturuvermeli. Sen esteniňi aýdýanmy ýa hakyky faktlar bilen demedýänmi şat? Faktlar bilen görenmek. Teret şu hatyn aşağı etip bolan okmaý. Men şeýde oturmaly bolýanda bolmasa. Senden sorady. Şoň üçin goýdum ekrana. Sonra senden niýe saatlyk meni $600 haçan derýa meni tanaya Rus fadaryň ýanyna aldy we gitdi we soň men elimde çilinmady. Polisiýa satdy. Soň polisiýa diýdi. Şo zat bar, dünküde de maňa da berdi şonu. Kim o nämen $600 men bilemok, nämen polisiýasy men onu bilemok, nämen Rus fadary men onu bilemok. Bir direkine şöyle yalan mırda. Tipa men ondan geleli. Onu da bir gaptala goý. Imit bile baglanşykly nemetjek bolsaň, menem taýýarlanaýyn, senem taýýarlan, imit bilen aýratyn gurrun edeli. Sen şu gün meni efire çağırmagyň sebebi bilýän barmy? Näme üçin şu imit meseleni men goýýan? Bilýän Kamran Hydyrow aýtdy bir sözünde.
Türkmenistan'da produktlar gımmat diye. Türkmenistan'da produktu alır yalak değil diye. Saatlik Men senden burada taýyş etsem bolarmy? bir müddet näme aýdy şunu, onuň aýdy ber. Men diýjek bolýanlar. Wot men gitdim, magazyna bardym. Bir halty unyň bahaty näçe manat diýdim. 50 manat diýdi. Bir halty unyň bahaty 50 manat. Aýdy berdi. Şol adamyň şoňa meňdeşleň adynam, dadynam agdamasana gaýrat edip şu kanalda. Adam sanyna bolmaýanyň halkyň gara adam hasaplamayan adamlaryna agdamaly ustaýdy. Gaýrat et. Ýani ýolun aýtdyňa garnaşy ýani 300 metr goloýumdaky bank diýse otur diýdiň. Gutordy. Başga näme gerek? Şoda. Sen öz aýtjak maglumatlaryňa dowam et. Düşünjäň bilesin ele ýeke jawardady. Şoňa bir baha bersem. Men bir video goýdum, gören bolsaň, şu adyny agdama diýdiň, men adyny agdajakka, men şoň ejetiniň gowuruna alyp dilek etdim, doga etdim. Men görmedim. Ýöne sen videolaryny görjek, häzir dogrumasam nemem wagtym mümkinçiligim ýok. Sana söz verdim diýip näçe günden bäri ara bir zat girýär diýip şoň üçin bolmasa şu günden merkän gowy ýagdaýym ýok men. Aýplaşma. Bir kellem durýar men görjek bolýan. Belli edip aljak ondan. Belli edip. Ýeken senden hem hasabat sorajak. Yo, onda beýdel, eger şmat ýagdaýyň gowy däl bolsa, onda arkaýynçylykda arkaýyn gürleşeli. Yo, gürleşiber, nemesi ýok. Men hemme işlemi daýandym. Daýandym. Näme diýe, okany Döwletaga şahatlyga soraw, watandaşlaryňa gynanýanmy şul aýraçylyga we gynanýan bolsaň, senem häkimetden ýollaryň açylmasyny talap edip öz kanalyňda goý. Her birimizden watan emele gelýär diýe. Bolmy? Bolly. Dinle, men gynanýan, men her gepleşigimde de aýdýan. Her gerek çykyşymda da aýdýan. Şu ýurdaşyndaky her bir türkmen sagaman Türkmenistana dolanyp gelsin, sagaman ýurdumda dolanyp gelsin. Gynanýan, gynanjyman bildirýän. Ýöne ýolum ýapylmagyna men günäkär däl. Ol men elimdäki zat däl. Men onu edip bilmeýän. Eger düşünürseň diýip umyd edýän. Yo, sen onatlary edip bilýän bolsaň, ýanky Ak Muhammed Welda Pardiýanyň hakyky adyny bilerdiň, nirelidigini bilerdiň. Şoda. Inni, nowatdaky beýleki nemelerine geç maglumatlaryňa. Sen soraşdyryber. Koydum halk sorasın. Benim şu arada aýdyp bereýin. Şu Türkmen ogly bir zady gaýtalak gidip otyr. Şolya Murat Gurbanow bir çykyşynda diýe, arkasynda diýe bir penjireň reşotkasy bardy diýe. Şu menem şoň gallym. Menem gen gallym diýe. Abi şu reşotka Türkmenistanyň reşotkalarymyş ol. Awa. Men özümçe pikir edýän, analiz berýän. Может быть, ol Türkmenistanyňky däl bolmagan mümkindir. Может быть, ol Türkmenistanyň reşotkalaryny ogurlap alkydan bolmagan mümkin. O guruluş firmada işläne. Şondan da o guruluşy edýär. Ýöne abi şoňa reşotka şu Türkmen territoriýasynda, bir Özbek territoriýasynda näme tak geçiş hak diýilýär da reşotkasynyň adyny. Geçiş gulak. Motiva. Şol motiv. Nagyşa. Awa. Nagyşda geçiş gulak diýilýär. Gadymy Oğuz Türkmen nemesi şol. Türküy halklaryň simboly. Awa.
Şoňa indi mene ýene prost öz pikirim, most öz swar guruluşdy işlemde belki swar şikdir ol, belki swar edip bilýändir. Belki näme özü, näme demir alandyr, da dedindir, belki öz nimesinde ýatandyr, belki goýundyr. Şo diýe Adam her bir pikir edip bolýar. Men hiç kim tarapyny alamak, ýa hiç kim tarapyny çalamagam. Ýöne men hakyky zadymy aýdýan. şatlyk senden bir daha sorajak. Sonra. Inni özüni oppozisiýa diýen daşarurtaky toporlar. Bir wagtyň özünde rejim, häzir resmi wezipede oturan adamlar bilen bilelikde hereket edýärler. On ýany bilen paralel häkimeti olardan aýratyn, öz başyna ele geçirmek üçin hereket edýärler. Bu häkimetdäki we häkimetiň daşyndaky adamlaryň arasynda agzalyk barmy? Bir konkurensiýa barmy? Häkimetiň üstünden uruş barmy? Men şoňa düşünüp bilemmi? Bular aňardan hemme maglumaty alyp otyrlar. Hemme adam alyp otyrlar. Şolar wagtyň özünden aňary karşyka otyrlar. Düşündüm. Indi şeýle bir zat da, sen şunyňa şeýle jogap da bir sonra berýär dedi, bir ne diýär-de, men şeýdip jogap bereýin, şuňa eger düşünürsiň diýip umyt edýänem. Кто больше много знает diýär? Дурак или мудрец? Ona jogap beripdir, дурак diýipdir. Почему diýipdir? Мудрец, потому что думает diýipdir. Ana sana jogap. Deşnekli. Täzin. Ştaýda Durak diýelim, olar durak. Nikulin Saparov diýip biri sorapdyr. Şatlyk Türkmenistanyň halkyň ýagdaýy nähili? Sen pikiriňçe diýe. Düşünmedim. Türkmenistan halky ýagdaýy nähili? Sen pikiriňçe. Ha, Türkmenistanyň halkyň ýagdaýy nähili sen pikiriňe görä diýe. 5 var men deňden. Boldymy? 5 vermek deňden. Özüň oňar ýa, özüň oňarmadyk näme? Ýatardy nämedir? Özüň oňarmak üçin hökman, özüň oňarmak üçin hökman şo korrupsiýa sistemasynyň içine girmelimi? Ýok, özüň oňarmak üçin pul bermän gadety bolýarmy? Diňle baýhan, ne şeýle jogap bolýarmy? Barmy, diňle ne şeýle jogap berjek. Ine bir ýaş çatynjalar, er aýaly kisi, öýlenýär, durmuş gurýar, toý edýär, zat edýär. Bulan çağatı bolýar. Ay oglum, me giydim, me iç. Hemme da öňüne dökan açan edýär. Näme bu çağanyň kellesinde minýeňesinde pikir bolýar da. Ha, значит, maňa hemme kim bermeli, hemme kimden men almaly, hemme kimden men şeýdip hereket etmeli. Soňra ulanym diýär ki, kakat diýär, aýdaly diýär, ulal ýa diýär, çaga diýär, men de oglum sana diýär bir Jiguliň maşynyny açary diýär. Onun näme çağata maliyadany näme kelletinden maňlaýyna bir daşyny ýapdy, meselen Jigul soramak, meselen Mercedes soradym diýär. Men näme üçin diýjek bolýan? Her bir zada bizim özümüz günäkär. Her bir zada ene ata diýler, ene ata çağany nähile terbiýelese, nähile çağa teretse, çağada şeýdip dünýä gelir. Eger napmy enesi atasy çağa lälikledip bar, ay oglum diýip götüne şappatlap demedip bir erkeledip berse, bagışla bolýar, o çağa bar hiç kaçak ul olup bar, normal çağa bolmaýar. Ýöne şu çağa açyk kynçylyk görüp la edip bir näme mysal üçin aýdaly Messi futbolist diýeli. Näme şoň aňarsy näme ejet kakasy baý adamdyr diýýärmi şo? Ýok. Ya Michael Tyson. Şolaň aňarsy da baýdyr diýýärmi? Ýok. Enesi atasy şoň wapşy garyp biriniň nemesi ýene bir zat. Şeýdip bir olar özü kadar özü hereket edip bir öz durmuşyny özü pikir edip şeýdip bir öz gadançy ne diýerler.
Näde Şart. olsa daý. Äger ol studentler sorawuna geljek bolyn şu taýda Liberty gowurda sorudy. Şunu gaýrat edip bir anyklap bilermiň? Şatlyk Sapar Iklimow teke bazaryny men gurdum diýe. Sen wagtyň bolsa teke bazaryň bazar komuna gidip sorasana istoriýasyny, taryhyny şol bazaryň diýe. Ay meseleden soramakda teke bazar komi bilen aram gowy salam mende nomer var men jaňa sorap bileýin. Teke bazaryň taryhyny. Inni studentler meselesine gaýdyk geleli. Aha. Studentler meselesine. Rahat avdy, studentlere de pul geçirsinler diye. Men 1,5 ýyldan bäri bir köpük pul alyp bilenmok ýene atamdan diye. Soň dädeş öre Western'den $50, viza kartlara $50 talipler aş diye. Şu meseleni bir nemet bolmaly Men studentlere şeýle jogap bereýin. Nemede? Meni bağışlan gaty görmäň daray. Menim student boldum, menim okudum, menim talip boldum. Sana ýa-ni aýtdym men. Adrak var, bilenmi, maminkin sınok bolmaň daray, bir adrak kynçylyk görseňiz de mara bilenmi? Bir iş tap bolmaýa däle, bir işle gazanyň da dedim. Ýöne men bilemok 1000% men ýa 100% garanti berip bilemok o da men prost eşdendim. Şu taliplere mi ýa-ni ýene çağlara mi ýa bir çağaty barlara mi $100 ýa-ni her aýda almaly, $500 her aýda almaly. Etmeli dip hökümet bahatyny hökümet kursundan mı näme şoňa edip karar wad edimi şoňa alyp bilen adamlar wad edi ýene näme bilen adamlar wad edi men bilemok ýöne şu daşy ýurt okuyan bolsaňyz gitiňdäni haýsy ýurtda şu kim size jogap berýän adam wagty şu jogap berýän adam ýana barın ýüzleniň şoňa haýyş dedin kat üstü bilen çykyn bolmasa da bak kamera bilen düşürip edin. Men bilemok da at sodan ratdan bak kıymalı işle hareket et. Türkmenistan'daki yürüytü dörödürün ayratyn bölük korrupsiya gullugyny yapıp soň içeri iş ýerine geçirdiler. Şoň sebäbi näme diye. Öz başdak bir korrupsiya garşy görüş nemet wady, bölümi wady. Soň şonu İçeri İşler Ministerliğine değiştirdiler. Näme şoň sebäbi diýip soraýar. Habaryň barmy? Yo. Ýöne watan adatda görýär Watanım bazarlarda hemme zat gymmat şol barada aýtsan aşatdyk diýe. Bazarda gymmat zat ýokdur. Normal el ýeterli. Sen şeýle pikir edýän. Men şeýle pikir edýän. Ýoksa da aýyň birine ýollar açylýandyr Türkmenistanyň içi boýunça. 1-nji iýunny. 1-nji iýunda o içerki gatnaw açylýar. İçerki gatnaw açylýar. Ine gowy täzelik we badarlanma açyldy, badarlanma işe başlady. Uja kaçyndan bäri işläp otýarlar, badarlar uja hemme kim gelip otýar. Töweleme halka uja polysy neme hemme tarapdan bir neme başladylar da. Gowy täzelik bilen oşa. Şatlyk şeýle soraw bar. Näme üçin o bolardy? Tok ýok diye. Köçelerde haýyş we köçeler we ýollary oňarmaýarlar. Şonu sorasana diye. 21-nji asyrda şolar ýaly baý döwletde henidem gum köçeler ýagyş ýaganna laý bolup palçyk bolup ýatan köçeler bar. Näme üçin şatlyk? Mene şeýle jogap bereýin, belki bir planda bir zat bardyr. Gelecek üçin. Gelecekde bolar diýjek bolýan. Murat Gurbanow prezident bolsa bolarmy? O bolsa bar erkek öýerir, aýaly
Ondan şatlık canından yoğundan kaçıp gitmeli oluyor yani. Ştaýda çara çarif diýip biri sana bir zat ýatdyr. Seni aýplamak, ýalňyş düşünme, näde dogry düşünme şatlyk, halkyňa gynanjyň çyn bolsa haýyş edip çykyş ederdiň diýe. Sen blogger hökümünde sen basyş döredip bilýän. Sen pikirleri bir ýere jemledip bilýän, gönükdirip bilýän. Bloggerligiň, metbuadyň, jurnalistikaň jadysy güýçli bolýar. Düşündüm. Ben şo boýunça imne çykyş edip goýdum. Eger men çykyşyma seretmedik bolsam men günäkär däl. Düşündüňmi indi? Xitayda Batyr Jomortov diýip Özbegistany bir türkmen doganymyz ýazýar. Assalamu alaykum Baýhan, şatlyga sowal Türkmenistanyna näme ýeşetsek türkmen halkyna peýdasy deger diýär. Gatoğu var. Türkmenistan'da näme işetsen, näme diye? Halka peýdasy deger diýär. Türkmen halka peýdasy deger. İslendik bir işetsen, Türkmen halka peýdasy deger. Eger şu peýdaly iş bolsa. Häzir. Şatlyk şeýle bir maglumat bar. Türkmenistan barada. Türkmenistanyň edara ýol başçylary prezidentiň kakasynyň 40-na çenli her kim saçyny syryp gezmeli edipdirler. Pirkol tutýar idi. Ay, aklıma sığmazlıkla. Deret, bilenmi? Ölüsün filan beg olurdu ya da. Eştiýäňdämi? Ýa, men tesirlere derediň, dinleýän seni. Ölüsün filan beg olurdu ya da. Aýtjak bolýanlarym. Her bir adam gelejegini bir pikir etse, bir öňünde bir goýjak maksadyny pikir etse, bir ýa-häle aýtdyma, bir hakyky bir adam diýilen, insan diýilen bir özü üçin bir plan goýsa, ine men plan boljak, şuňa üçin men şuňa hereket etjek, bir özü bir hereket edip bir bilen aglamadygy emjek ýok diýär-de, nahylla bir adrak hereket edip bir nemetse, Lüboyda etip bolýar. O ýöne bir bizim bu türkmen halkymynyň bir adama da men ýigrenýän adamlarym. Näme üçin diňe türkmen halky däl, hemme ýurtda da bar şoňalyklar bilýän. Göripli köpeli ugrapdyr. Birini göripçilik edýärler. Näme peýda tapýarlar? Biriniň kakasy ýok ole, oň üstünden gülýär. Eýle beýle. Ya biriniň ejesi ýok ole, oň üstünden gülýär. Ya bir mysal üçin ýykylyp ýatýar, köçede barya onu telefona düşürýär, internete goýýar. Habar ýokmy? Näme taýyňam 2 ucu var diýär. Bulucum, ulucum. Ertir kunde sen şoňalak bolsaň, seni şeýtseler, sana ýakyrmyş o. Bir iş etmäken közü ödüňe bas, ötmese de keseke bas. Arzuhan soraýar, şatlyk. Bolýa işejek diýe, student hökümünde. Ýöne ruhsatnama alyp bersinler studentlere. Ne legal işe kabul edenok, ne legal işe kabul edenoklar diýe. Arzuhan, men ömrüm belli. Men real mesela iş gerek bolsa, lişni kanuna laýyk işlerken, daşa ýurtda simboli häzir. Näme üçin men muny beýdiýän? Sen şumat adam aklyny bulaşdyrjak bolup ýadýan bolmagy mümkin. Men Orsetde imine Putin'in bir gurlan gepini eşitdim. Putin şey diýdi, daşa ýurtdan gelen, naprimер, raýatlar, okamana gelen studentleri diýdi, işlejek diýdi, işli üçin edim. Daha dedim, goý deňi işlesinler diýdi. Bir 5 manat pul gazansınlar diýdi we şolara adam bermän diýdi. Hasan diýdi şol. Arada bir gidetli bir ay 2 ay boldu joňa. O realny hakyky zat aýdy. Putin özü işin şey diýdi. O saklap oturmaň diýdi. Wah, men Orsetde meşhur jurnalistlerden dälle, bolmasa bilirdim, habarym bolardy. Ýöne gyzyklanıp görýin.
Gıdıklanıp göräşür. Realny o daşa ýutdy, işlesen bolýar. Bärik işlemäne gellikmi, okumana gellikmi saatlyk. Sen döwrüň bilen şu wagt dogry gelýärmi? Şoňa jogap berdi. Dinle kimse Ali Taş şeýle soňa şeýle jogap da diplom maňa däl saňa gerek. Kär maňa däl saňa gerek. Хочешь учи, не хочешь не учи. Хочешь работай, хочешь не работай. Сам решай всё. Kakys ýadýa, ýok saatlyk agam, sen ýalňyşýaň diýe. Ol 500 dollar daşar ýurtda iş wiza bilen gelen ýaşolar ýaly bilen adamlara geçirip bilýärler. Biz o studentlere pul geçenok diýe. Bilemok. Geçmeýänmidi, geçmeýändir, geçýänmidi, geçýändir. Alanın madi, almadığın madi ýaly edýärler. Her kim erkilek ýa-da. Senden soraýa, näme üçin näme şol iň soňky gerek çykyş eden kanalyňda gönefir ýok? Şonu sorak gördüňmi diýe. Haýsy kanalymda? Şo iň soňky gerek çykyş eden şol dünýä belli jurnalistiň kanalyna. Ha, Allah rahimyňkyda mi? Gönefir eden ol. Näme üçin şo taýda gönefir ýok? Şonu sorak gördüňmi diýe. Bilemok. Sorak göräýär. Kommentariýalarda ýazyň şoň näme üçin sen gönefir eden okapşdy diýip. Moş taýarlaýandyr, moş okaýandyr. Ýöne men bir daha dünüs berdim şoň çykyşyna bar. Näme da dünüs berdim? Men bilen gepleşdi ýanky. Öňünden taýarlyk görýär. Ýanynda indi efire goýup bermek adat etmek. Mende bar ýazylgydy, men Bastian'da ýazýan kapitaly hökmen bir neme goýan diýerdi, zapis edýän. Daş hemme kim bilen gepleşdi. Uja öwrenin da. Ýanky ýany bir erkek gelýär. Yüzü görünen ok, eli görünüyor. Erken eli görünüyor. Elinin şöhrünü roza mı ne mi? Buradan da var yankı. Allah varada yankı kofi uzatacağımı, çay uzatacağımı, olam alya şey nevece, ne vedip yankı bir mehirlenip seyredeceği da ay bir gülüp öldüm amımız. İnternete koyun diye atıyordun böyle ay borla diye atıyordun. Bir gün mamada bir gün koyardın diye fiyip hatta. Ne olur ýallarda gerek yok. Saatlyk senden bir daha sorajak ustaydan. Näme üçin sen şol sen arada çykyş edýän Türkden, şo Türküň töweregindäki Türkmenistanyň watandaşlaryndan şu Türkde Istanbul'da protestlere gatnaşýan ýa-da dokumentat oňarjak bolýan adamlaryň maglumatlaryny isledin. Näme üçin? Hani sen hükümete işlen oktun, hani sen agent derlin, hani sen hiç tat derlin, sen yönü näme diýler? Häzir jogap berýär. Nivinni blogger aw sen şeýledin. Eger sen olar ýaly blogger bolsaň, sen onda näme bu gizlinurluklaryň zatlaryň edýän işlerini edip ýörsiň. Näme gerek sana adamlaryň maglumatlary? Kimin protest edeni, etmeyeni, gatnaşyany, gatnaşmaýany, näme gerek sana? Näme üçin şol atlary isledin aldın? Alaňdan soň şo maglumatlary nirek getirdin? Sen ne durmy? Çynyň aýt. Men de dur. Çynym men de dur. Hiç çelip beremek. Berjegim bolamak. Berek. Yo, şol işe näme üçin pul ýatyrdyň sen? Sen biznese düşünýän adama. Indi men dinle, men hakykat aýdyn, şo Türk barada bolanda aýdyn. Men Allah'ım rada aýtdym, men 100% dogry da aýtmadym. O Türk näme edýär? Indi oňa neme oňaryp berýän eken, näme kimlikmi, mimlikmi? Şonu oňarýar da edýär. Bul bilet alyp berýän eken türkmenlere. Munyň ýene bir eden işi bu ýanky türkmenler bilet alyp berýär. $200'dan mi, $300'dan mi, $400'dan mi hem Türkmenistan'a bilet alýarlar. Biletlerin ally berdi da adetde nemetde indi tarpa taýyn ýol ýapyldy. Bilen ýol ýapyldy.
Bir gidet 100 adam mı, 200 adam mı, bilema 500 adam mı o yerde bilet alan adamlar var. Olaryň biletini köýüp gitýär. Indi bu Türk näme diýär? Bular üçin aýda $200 bilet alyp beren bolsa, biletini näme diýärden ýa türkmenlerden $100 ogurlaýardyny $100 berýär olara. Türk ne deyiş halalmyş o? Halal däl. O zatlara meşitdim, zat etdim. Ondan men bu Türk bilen nähilek aslında tanışýarlym, maňa bir aýna diýip bir çykdy bu. Aýna. Şatlyk salam zat diýip. Onda men çykyş edýän watan dönüp görä hakdy. Ay uğradı, men o uğradım diýmedim aslında. O öýdüm, maňa uğradı her kiler zat. O bir türkmen bilen türküň da ýatyp duran videosuna mı uğratdy maňa bir gedek. Şoňa zatlara çeli uğraýarlar. Men o zatlara adam efirde goýsam mara bilen onda men nähile adam bolýar. O bir giden ine bir şeyle diýip bilemok näme üçin näme diýänni. Ay bolýar diýdim. Bir gowet nomera soktum. Näme üçin sen bizar okutdum şondan. Hemme kim aýda dogry etdim, halal etdim diýe. O taý düşünükli. Ýöne sen nämeňe gerek şol maglumatlar men şoňa düşünüp bilemok. Hani bildiň-de şatlyk sen. Duraýdy, baraýdaly sen bildiň-de kimiň protestde gatnaşýanyny, zadyny, hemme maglumatlary bildiň. Şoň saňa nämesi bar? Peýdasy bar. Şonu bileň-de saňa nämesi bar? Bilemdemi? Hawa. Indi näme düşündireyim? Türkiýede meniň jigim bar. Meniň doganym bar. Meniň garnaşlarym bar. Meniň bajym bar. Näme üçin? Näme diýerler? Turistmi? İşleýänem ma turistm ma içinde ýaşaýar. Näme üçin işleýärler şolar Türkde? Türkmenistany işlete bolanokmy? Sen Türkmenistanda iş köp, lüboy iş nemet bolýar diýdi. Ben düşünmedim. Olar näme boýunça giden? Näme şu Türkmenistanda işleýär? Çakylyk boýunça gidýärler. Düşündirbildimmi? Çakylyk boýunça aktiýärler. Şu Türkiýede öwrenip bärik geljek bolýarlar-da. Praktika gidýärler. Praktika gidýärler da. Indi näli? Bir adam fakir bir pikir edýär, her bir zat oýlanýar da edýär. Ondan bir Hudaýjan şolaň içinde men garyndaşym bir bolmasyn, men garyndaşym bir näme etmesin, ýa men jigim bir näme etmesin diýip. Hem şo sebäp bolýar. Her hilekde gara şoňalykda. Ýa bir sowal ýazdy, näme sowal ýazdy orçu? Ors hatynda ýazýar. Şatlyk maňa poýuzdy Aşgabatda täze institutda giren ýaş oglan gawat geldi. Okuwy 2 milliard pul beripdir. Girişe gazanyp bilermiň diýsem menem birini ýakmaly, çürkemeli, pulu gaýtarmaly idi. Yalan zatlaýyn. Düşünmedim. Birazcık düşünüksüzrek ýatypdyr. Men düşünmedim. Aýlyklar näçe saatlyk adamlar alýan aýlyklar bilen günni görüp bilýärmi diýe. Görýändir da, görmeýän bolsa näme adam ajölesi ýok. Men nirden bilen baryp men birine sora oturmanda, ay ahyl sen aýlygyň näçe diýip. Dört elementarnat men bir taksamin ýene. Eşitýärmi? Taksamin. Şo taksisten men soraýan. Sen günüňe näçe mat gadanýan? Elementar soraýda. Taksist bana jogap berýär. 1-den saat 8-den abet saat 11:50 işleýän diýär. 8-den 11:50 50 manat. Gadanýan diýär. 11-den 3:50 ýatýan diýär. 3-den ölen saat 6 ýa 7:50 işleýän diýär. Ay ondan bir gidetde 50-60 manat gadanýan diýär. Benzinden daşgary çek çiliminden atçakmasından daşgary bagışly da indi. Şondan daşgary. Indi 100 manat boldymy? Bar 100 manat diýelim.
Şolarda men bir günde 100 manat kazanýan bolsam, bir aýda näçe manat bolýar? 30 gün. Normal aýlyga. Ha o. Normal gün bolýar. Yo Bolýar. ol şonu dinle saatlyk ol şonu galan elýän bolsa. Olam hiç. Men bir daýdam. Men daýdam. Okamadyk. Hiç ýerini gutarmadyk. Bu hakykada. Halal meýneti bilen pul tapýaşy. Birak iş Evet. ýok, iş ýok diýerler. Nan ýapýar. Ha, çörek satýar. Ha. Ýok, çörek satanak diňe nan ýapyp berýär. Ha, yapıp berýär. Yapıp berýär. Bir günde näçe manat kazanýan? Daýda diýip soraýan. Ýanka. Daýda maýja bir günde 130 manat pul kazanýan diýär. Bir günüme diýär. Näçe çel işleýän diýip soraýan. Daýda maýja sagat 1-den sagatda, damdan sagat 6-da turýarlar, şu 5-de hamir edýär, 6-da çörek ýapyp başlaýarlar. Ta abed saat 10 abedimde öğlen saat 3'e çel işleýärler. Bolly. Ana. Yarım stavka ýaly. Yarım stavka ýaly. Normal, zato şo nädir bir aý köpetkur. Näçe manat bolýar uje? Ini dinle saatlyk. Şurada bul işin başka tarapynma. Eger bir taksist nan ýapýan, çörek ýapýan, şular ýaly gazanýan bolsa, onu pul berýänden hem aborody var diýmekde. Diýmek aborot var. Aborot var. Täsin. Men özüm ilişkine düğün dinle bir mut. Düğün men kafe vardım. Şöyle dostluk park diýip park var bizde, Duruzba park. Ay bardım, bir 2 bakal, 3 bakal piýew içdim, lüleydim, onyydym, garad nemetdim, näre. Onun şöyle menden başga baran. Ha? Piýew içerýär, sen musulman näme? Ha, kafirler içýän piýwany. Piýew alkogol var da, musulman alkogol içen ok däme? Ya tawra men musulmanlar içýärmi? Yo, alkogoluňa musulmanyň şo onyňa mä düşündirip berjek. Aslında näme var. Indi ýa şo ýerde diňe mende ele, kän adamlar bar da o ýerde. Kän adamlar otýur. Näçe şol adamlar geldi o ýerde, adam köpçüligi. Minimum sen barýanda sen şo ýerde bir kafede oturýan, ýeködüm näme men ýeködüm, oturdum. Minimum şo ýerde men 1 million pul töledim men. Köne pul bilen. Täze pul bilen 200 manat. Ýedim, garnym doýdy, hedil etdim, tant etdim, daş gün efir etdim men şo ýerde. Diňe mende ele o ýerde. Beýlekler hem şeýle. Diýmek lançdy halk gowy ýaşaýar. Halkyň ýaşaýyşy gowy. O kapdalynda ýene bir kafe var. O ýerde dietski çağalar üçin bar. Çağalar pastaýan o ýerde aýlanyp neme diýerler. Onda şonça adam yalan sözleýärmiş atlyk. Yalan sözleýändir de. Mesela gün efiret korkady, mesela bir gün baryp gün efiret korkady. 6-njyladyr bugün 6-njy gün. Howamy? Bugün 6-njy gün. Anda 6-njy gün hatagyny aýtdy da, 6-njy gün öýle akşam saat nemede baraýyn men şo ýerlik. Filmlerde duroýyn, ýa bar kamera alaýyn, adamdan dolýar şo ýeri. Barýarlar, iýýärler, içýärler, hedil edýärler, tans edýärler, şartlanýarlar, goýýarlar. Näme? Ýok, daha şowuzda. Sen daha şowuzdamyň? Daha şowuzda men, daha şowuz vilayetde, daha şowuz şäherde. Onda şol häki şo Angliýadaky şondan gowtanýaňda şeýlemi? Aho. Düşnükli. Ödümine misal getirdi burada. Ştaýda bir kol berent diýip bir ýatdyr. Salam döwletaga Wolkov diýip bir wady. Şo nirde diýe, bilemok şonu. Bady hawa. Soy jiw wady, şolum neme gatnaşdy da dit. Soň gitdi şol bilemok. Ahalor wady, onu men blokdan aýyrdym. Gönümel hiç şeýli nemesiz şoň tesviri hiç şeýli kontrolsuz geçer ýaly edip
bir neme var, funksiya bar ekeni. Nemede YouTube'da. Men şoňa goýdum. Şo barlygsız tesirleri geçýän ispitiga goşdum. Ýöne ahal oglum ýok, bilemok näme bolýar. Häzir şatlyk burumut ara neme tesirler durýa. Soň ara girýär, birden gelýär. Çilimin paçkasy burmun nähili ýetýär diýe. Pul. Näme nähiliyetdi? Çilimin Bar 1 paçkasy milyon burmun 1 milyon niýe? Ha, 1 milyon my? Nähili ýetýär diýe. Evet, şu İdris. Men ýangy gurrun berdim. Ýangyja aýtdym. Gurrun zatda däl. Gurrun berdi, adamlaryň her bir zady el ýeter almany pullar bar. Pul bolmasa hiç zat ýok. Düňküde bardım, gördüm. O şeýle adamlar köp gelýär o ýere. Şatlyk Ýa düşündirdim, ýa aýtdym. Gurbanuly Berdimuhammedow diýip lakam bolanypdyr. Salam aleykum giýçäş döwladaga ýaňy şatlyga berilen soraw studentleriň pul konvertasiýasy baradaky sorawa şatlyk şeýle jogap berdi. Döwlet kursundan $500 kömek pulu diýdi. Näme üçin döwlet kursu diýe? Näme üçin döwlet kursu? Näme üçin iki kurs bar? Näme üçin döwlet kursu bar, biram Garabazarmy? Ölüň sorawyny berýärler. Näme üçin? Yo sen bilet bilen meşhurlanyp beren adam tüz saňa berilmeli soraw şu. Siyasata goşulmak diýen. Soňam bütün protestçileň, aktivistleň maglumatlaryny türklerden we türkleriň ýanynaky türkmenstanlardan onun pul berip alýar. Debede bilen adamlar var, şu nemeň içinde neme gözleýärler da bilen. Hemişe çorny hot gözleýärler. Owa. Ýa aýtdym, düşündirýän. Kakay raýynsy saňa nähillik tarapdan berdi. Sen häzir bilen adamlar var, öz aýagyny özi bal torýarlar bilen türkmenler. Häzir sen şu ýazda şeýdi. Ýanky bara. Eşdiňdämi şu matmy? Ýazdy. A bolýa okutda. Ha, dimek adamlar gadyr bilmeýän eken, ýene näme etmeýän eken, danu nafik bagyşla bolýar. Daway nemediň diýerde goýar da o. Ine Ali Taş aýdýar, şatlyk sen nirde işleýän, girdejin bolmasa näde pul tapyp şo maglumatlary pul bilen satyn alýan diýe. Hiç ýerde ulanmajak maglumatlaryny pula satyn alýan. Men ýylym sıçanda. Sıçan ýylyny bilen nähilekdigini. Yo bileme o zatlary. Yo, müçenamalardan naprimер sıçan hayvani zat toplaýar diňe. Gerek bolmasa, gerekmejek bolmasa, wagty gelende çykarar ýala. Men ýangurumyň arasynda saňa nam ýok etdim, düşünmedim. Inni bir tomoşaçy ýazýar saňa. Şatlyk nireli, bu nan niýe? Daşowly dälmi? Bu daşowly çörek diýe. Gördüňmü? Nan niýdiň? Menem çörek diýip düzeltdim, sen ýene nan niýmäge dowam etdiň. Men mi? Tutdular seni ha. Ha, yo, çörek, nan, tapawud näme? Men Tapawud ýoýdy ýok. Ýöne belli bir ýeriň öz dialekti bar. Yo, dialekt bar. Yok diýemek. Men reali nime şuma daşowuzda. Nan niýerler, şeýlemi? Yok, çörek. Onda sen näme nan niýen diýmek sen daşowuzurlarlar. Aslymy aýdýanmy? Hawa. Men ýenem düşündireyim. Men doglan ýerim Çärjew. Ata-babam bollum zat şowdur. O ejem kakam ýok alýar. 8 ýaşymda gaýçy bolýar. Aşgabatda ilk tejenne okuyan
7-nji mekden gapdalyny internat bady. Soň Aşgabatda döwletli köşk açyldy, onu okudum. Özüň Indi näçinji özüm ýyl şatlyk? 84. Hmm. Indi özüm biliberde men hemme ýerden alýan. Men arasynda gurrugymda Balkanyň dialektem gidip barýa berdi. Her ýerden çöplep men hemme ýerini aýlanyp gördüm-de. Ona sen Ama professional agent ekeningde. yok. Hakykada bilen hemme ýerin nemesini aldym-da men şu. Ine seret. Aa, Sen oturan ýeriň bile baglanşykly soraw. aa. Şatlyk Daşoğlu vilayetinde şepagat uyalarynyň bir stavka aýlygy 7000 köne pullan alýar. 2021-nji ýylyň aýlygy diýe. Düşünýärmi näme diýen? Näme? Mene düşünmek. Bir stavka aýlygy 7000 köne pullan. Köne 7 pullan mi? 7000 manat. 7000 mi 7 milyon mu? 7 milyon ya. 7 milyon. Ha, o 7 milyon. Daha bir gün şeýle edeli, gündüzüň bunu efir edeli. Türkmenistan sagaty bilen saat 9'da. 9'da da Öyle. benim bir ýanymda bir telefon alayın. İş ýerde oturan yerimde jaň edeýin. Lüboy erik. Reali gromkosta da goýýan. Özüňiz aýdýan. Indi men soraýan. Men salam goýmadylar gowy. Şu aýlyk näçe berdiler sizde? Aýtdyn özleri. Özleri agdy bilen aýtdyn. Bolýa. Berekella. Ýa-da primer Lüboy bir magazyna jaň edeli. Lüboy magazyn bada indi bizde. Dogrydymy? Planlaryň bakat näçe maday? Plança mat. Bolýa. Ya dastavka näçe mat? Bolýa. Ana şonda belki ynany, ýa onda da ynanmaýarlar. Öňünde şart gurnak goýdy diýer hemme gady. Ya bilen adamlar şoňarak bir samsyk sowara berjeklerni. Häzir şu taýda bir neme soraw görjek bolmaly. Ýene aýdyşmaly durýa da bara iki nemen tesiriň arasynda 20-30 tesir goşup gidýär. Birden neme diýär? Partlaýan. Bir tamdyr ýapsaň 5 manat. 12 tamdyrdan artyk başardan ok. Hasaplay. Aýda näçe saatlyk ýetermi aýda diýe. Şu daýdama ýetirýär. Daýdama Hudaýa şükür alýa gadanýar. Malades. Halaladım. Hem ýerde gerek. Bizimkiler ýatwyýasy gelýär-de. O ýatyp bir aýt berdi da şäherjewden birim. Men de öýmede usta getirdim diye ýanky. Ondan de 3-4 tane usta diye pullan berdim diye öňünden de avans verdim diye de. Ayni işlediler. Aýtyp o usta normal usta diýdim diye. Ondan gittim diye geldim bolende ustalar ýok diye de. Nire aýtdyk diýip oýan bilen öldüýän bolende içipdirler, gidipdirler, ýatylar, öýlerden bar jaňa diýen içkili zapoy beripdirler. O sen içmek üçin bardyňmy, işlemek üçin bardyňmy? Adamlara iş gerek gel. Keyip gerek. Aw. Ine Olam bu Yene biri maňa birazjyk neme diýär. Menem içen döwle dagy öýdüp bide alkaş diýjek bolma, ýok. İçeniň bilen alkaş bolan ok. Çakdan aşa bolsa alkaş bolýar. Ha, indi diňle ýank men hal jogap berjek diýdim. Musulmanmy zat diýdiň sen. Maňa bir gurrun berdi. Döwletli köşkünde okamdy. Bir döwran alym diýip bir alym, bir imamymyz barda. Şo gurrun berdi. Arak diýilenler şerap da. Şoň gurrun berişine göre, ýa-ni şerap bolanda şonu näme haram edipdir diýipdir da. Arak içip aragyň özü dälle keyip haram diýär da. Arak içýärden gije öz enesim zanalap ýören bar, öz nämesim zanalap ýören bar. Ýa-ni apymy hili adamlar bar da. Köp adamlar bar. O özüni erk edip bilmeýän adam bar da. Şoň üçin şu haram diýip aýdylandy da. Aslında öň içilen eken o zat. Ýöne sen
iç meselem ne kilik ýagdaýda iç. Eger naprimер ne biledir medisina tarapyndan alanynda ya naprimер ne häzirki döwürde neme döwüründe alınanda sen arasında azyrak 100 gram ya 200 gram arak içip durmaly. Sen o beýlisi zapoy berip içmeliler. Sen azyrak organizmi ýuwmak üçin, organizmi arasalamak üçin adama saglyk gerek. Piwo Sen içki hasap edilen diýenlerden mi ýa-senem? Piwo'da içki hasap etmeýänlerden mi ýa-senem? Yo, misal için hemen şu pivani var ya, ayak altında dine içip piyan olup var ya, köçe çıkıp ne metip yatsam, men alkaş olya. 2 bakal, 3 bakal içen, normal giden, gelen, yatyan. Onda alkaş olmuyor ha. Şatlık, şu Ivanov soruya 130 manat tapma üçün näçe çörek ýapýaka soradın mı şatlyk şonom diye. Yanlışmasam var ya, şu var ya. Bir yere aitde näçe tamdır dedi, men dedi. Şon yeködi, ya 8 tamdır ya 9 tamdır çörek yapýan bolmaly şu var ya. Ya 8 ya 9 tamdır çörek yapýan bolmaly şu. Egi yanlışmaýan bolmasa. Bir aitdi ýene. On bir gün sorap biläýär. Şu barada bir efir çykaryp berýär. İskender Saparbayev, taksi iz России запчасти сколько стоит братанные? Mene düşünmek näme diye. Menem düşündüm ýene näil dip düşünürem. Men maşyna urup boýunça tupoy. Bilemok. Maşin bilen ara baglaşymam ýok, maşin bilen nemem ýok. Zapças meselesinden bilemok. Yanarda şatlyk sen bu soragyň jogabyny ýokman biläýmeli Cemal Saparowany türkmen gyzlaryny araplara ýurt içindäki pullu adamlara satýa, hödürleýä diýip aýtýarlar. Şo aýallan her kim gorkýar diýe. Indi birinciden bilen mış. Şunu aýarsana bir men ýüzüm görsünler de men görýän adamy. Şeýle oturmaly bolýan bolmasyn. Birinciden ýanky mış. Men oň tarapyny çalamak. Näme diýe? Naprimер biri burada desse, ay ol plan edýän eken, ya plan edýän eken. Men şu Cemal Saparyny diýilen adamy bir gedek gördüm. Ödüm näkilik ýagdaýda gördüm. Aşgabatda ýanky birinji parkda şu ýerde tans oýnadýan bir nemesi bar eken, men hemmi aýber gördüm, ýöne geçip barýardym bolyn, ýörep parkyň arasynda marojny ýedinäni aňaran ýörek, şu ýanky studiýosynyň gapdaly ekenne şu ýerde mi? Salam aleykum gelece diýip ýanky nemetdim bolyn. Ýanky maňa terepdi. Wa aleykum assalam tuwalam ýaşart goýdyň men diýip bar gaýta men onu tanamak. Olam men tananak. Bir bilenmi? Mülakatly bir güler ýüzli bir şeýle bir gowy insan ekende. Men şonu her kim eýdi ulum suýda diýip neme diýip ýoksa ol men tanana, men kimdi? Men bilenak. O bolanmaka aýam şu 3-4 ýyl mundan öňkü bolanlar. Sağ ol şatlyk. Seret İskender Saparbayev häki soragyny birazjyk düşünüklerek ýazypdyr. Şo diýe taksiçilerden taksi şeýle gazanýar diýdiňe, häli. Şo diýe taksiçilerden sorasana diýe, bir akkumulýatoryň bahasy 7 milyon diýe. Bu diýe öňkü pullon diýe. Bu diýe bir adamyň aýlygy diýe. Akkumulýatory o diýe taksiň zapçaslary amma ol zapçasyna ýetýärmi? Ätýaşyk şaýna ýetýärmi şol galanjy diýip şonu şeý diýip sorajak bolýar. Ýalňyşmaýan bolsam. Ýetýändir da näme? Ýetmän näme? Näme? Çilim 20 manat bolup ýatyr Türkmenistanyna ýasama çilim diýe. Bar korku ýok diýlenek, islen çeki, islemedik çekmeýär. Mene ýene bir gapdarlar bar ha. Dogrusyny dogry aýdaýyn da saňa.
bir gapdaldan begenýän şu çilim gymmatlanmaň. Näme üçin? Wapşy gymmatlasyn. Ato ýaşlarymyz bar, ýaş gelecek çağalarymyz bar aýda. Mektepde zat okap berenler zatlar çilim çekişip edip yürmezlik üçin. Men begenýän lişni. Men поддерживаю. Wapşy gymmatlatmaly. Tençegen ok. Men mi? Aram kä wagt. Şatlyk Bir müddetden näle? Öz çağan var. Hawamy? Bagyşla da gatwyrmy? Şu çağan çilim çekse halarmy? benim tohum tejimizde çekýän ýok, Hudaýa şükür. Wot. Azat Hayitbaýew ýazdy. Şeýlemi? Azat Hayitbaýew mu şu? Türkmenistanyň Milli Görüş Hereketi TV. Ol liberal demokrat partiýa dälmi onku? Ýok, şo Azat Hayitbaýew şu. Şatlyk birinji diýe. Şatlyk sen aýtdy, inflasiýa kim jogap berýär? 2. Döwletde gara bazar kim jogap berýär? 3. Statistika haçan sanawly teknologiýa çykarlar geçirler diýe. Neme? Berat, şu sowal men aýtdýanda, men обычный blogger. Hawamy? Şu beren sowaly sen öýüň näme diýip düşünýän? Men ýa statistikada işlämok, ýene bir ýerde işlämok. O tipa men umumny diýip berýär da. Näme diýär? Döwlet aşatykdan soraýda TikTok'tan bir video ugrutdum, paýlaşmanlar her gedek görýänni. Ten şoň videosyny nemetmäsiň çykarmasyň. Maňa kän adam zat urajar ha. Köp adam urajar. Mene dogry maýsam köpsini görgem etjem okşam. Haýşatlyk sen çogdur bolsaň gepde alyrmaýan agam diýe. Sen çemenören garnaş bolmaňa? Ya çemenören garnaş däl Hudaýdy. Näme üçin? Çemenöre de şo taýdan näme? Sen 7 arkan bilýänmi? Bilýän. Men 7-den aňryna bilýän. Men bilýän Köştek Mehrem. Aňry. Tagan Galyç. 2. Orad Galyç. 3. Köştek Mehrem, Tagan Galyç, Orad Galyç. Nurmat Çolok, Badarbay, Uzakbay, Şatlyk. Şatlyk 7-nji. Düşnükli. Watanım aýdýa bazara bar, görel bakalar diýe. Bazara bar diýe. Gönefirde. Problema däl da, şu bir gün 2 bolup efir edeli. Aýdyp men jaňa deň gündüzüň güni, ondan gideýin aşağı düşeýin, baraýyn, bazara görkedeýin, onu görkedeýin, bunu görkedeýin. Şonu şu adamlaryň köpüsi gözüni açar. Hakykaty biler. Türkmenistan diýmek gowy ýaşaýar diýer. Men aýdýan edeli. Öyle, edeli. O teklip, sağ ol. Ştaýda berýär, Şatlyk Türkmenistanyň ölen Türk diplomaty koronavirus sebäpli bolanny, ölenni Türk kadiýetleri anyklady we Türkmenistana 1 milyon dolar jeda berilýär. Şatlyk hany COVID-19 ýokdy Türkmenistanda diýe. COVID, Türk, bolgusy soraw da bir zat diýipdir diýse, bir zat aýdypdyr diýse. Şatlyk senem aýdylýan aýdýaňa. Menem eşitdim diýäňa. Olam eşitenlerden näme? Yo, bolgusy soraw diýenler, bolgusy zat da. Yo, her hili adam da, her hili adam, her kim her hil soraw bar ya, Şatlyk. Näme diýär? Yo, marra zarra görleýär bir gedek. Daha şoňda şa wagtda suw ýok diýär ha. 2 gün boldy görledi.
Ýene Su gürläp akıp oturýar. etýär. Awa. Ýet ol gürlemäge dowam etýärmi? Awa mırrıdırı gürläp oty. Şawatda su ýok diýe. Utanana Şawat. bolar. Gutordy, Şawat. dargady, tozdy, maskara boldy. Hinidem gürleýän bolsa bara. Ey Hudaý men näme diýin? Ya Şawatda su ýok diýe de. Garagymda da su ýok diýe. Garagym kanalda su ýok diýe. Şawatda su ýok diýe. Ertesi gün men görkedim gön efirde Şawady. Ondan soň ýa-ni diktorymyz bar, Döwlet Ana Muhammedow. 25-nji may boldy. 25-nji may uçurumdan güni ola men öz owasyna bardy da 8 PMK mı näme mi? Şo ýerden Karakas neme Garagym neme kanalyň üstünden geçýän eken, köprü bar eken. Şonu spesialny görkezden ýaly etdi da öyle. Su bar akyp etýär, bolaýym ýere o. Näme gerek başga? Bir yalan söylemelmişsin diýse bara, bir sözleýärler daray. Şutaýda Bana bir aýagyny galdyr, iki aýagyny galdyrmak näme gerek? Ferhat, bağışla sen bir ýüzüň birazcık ýapýarby uzun bolansoň. Owalara aýlanyp halkyň ýaşaýyş durmuşyny gördüňmi? Çetki owalar tozap ýatyr. Men gözümüň görenine mi ananaýyn, saňa mı ananaýyn? Onsoň köpçülik näme diýýän bolsa, olar dogry aýdýanlar hem haklydyr diýe. Dinle, men şuna şeýle jogap bereýin. Owalarda da indi adamlar da. Men Garadaşla bardym. Garadaşly. Şo Garadaşlyda bir owa girdim, adetdim, bardym, aýlandym. Men şol owada 7 gün mihman boldum. Şol owany aňarsyny berdim, merin söküp gördüm. Bu men internete çykmakam, lan etmäkam. Ýöne mihman bolup bardyk. Ondan ýa şonda baramda. Bir garyp adam diýildi biri. Muň öýüne baryp gördüm. Masam jeli jaýyn palçykdan galdyrypdyr, zat edipdir, palçyk bilen nemedipdir. Öýüniň içine girýän bir nemerak oňurlanlar diýeli. Onuň doğrudan garyp ýaşaýan ekeniň zat diýdim da ýanka. Ýanky ýöne stolda takrywat edipdir. Edil garyplyk nemes ýa. Şey diýdim molin, kim men garypmy diýip ýanky maňa tosturylyp nemetdi, gyýryp başlady. Jaýynyň sene jaýy näme baha berýän diýdi. Ýör gitdik mesabyrda kökede. Gitdik beýandy gapdyny ýene bir kümesi bar eken. Palçykdan girdim ol ýankyň içine 20 tane sygyr bilen ökürler bar ha. Indi düşündiňmi? Ha. Garyp mindi şo. Belki şoňa ýalyk ýaşaýyş gerekdir. Belki şu öz çağalaryny, zatlaryny nemetmek üçin bir men düşünýär. Herkimin bir ýaşaýyş stili bar. Näme diýäniň gulagyň eşdenok bir adam nädip ýapsyn onça tam bir adam 8-9 tamdyry nädip ýapsyn diýe. Bir adam 8-9 tamdyry nädip ýapsyn. Mysal üçin daýdan bir video düşürsen. Ya öýden hataplak gör. Şo ýerde aýda 4 tamdyry. Men alalaşamak sen bilen. Şondan video düşürip bolandan görä. Şondan plana al, goş. Bolýarmy? Ali Taşýa şatlyk Türkmenistanda nas barmy diýip, çilim möne nas çilim nas diýip otursunuz. Başga näme ýokmy? Goşuň ýüden bar gerek bolsa. Ýene nemeler birden köpelli neme häzirdir. Döwlet şu şatlyk bir zat aýtjak zadyň maşatlyga bar şol türkden alan puly noş bolsun. Bu unna aljak pulumy toplasam 20 milyar bardyr soň näme diýerek? Mene düşünýär.
20 milyard bardır diye. Şoň üçin hem noş bolsun diye. Düşünemok. Senden soraýa. Aha. Senden soraýa. Şatlyk Türkmenistana bir halta onuň bagaryna aýdaý diye. 50 manat. Sutnama dedik korkoday. Bir kilan bakady 1 manat. Ine 50 deret kilan bakady näme 1 diye. manat. Şatlyk sen pulu berende döwlet kursu bilen ver diye. Alanda da gara bazar bakasy bilen al diye. Düşünmedim. Ay vay. Urdysa öldür ayalary. Yo bul tersine diýjek bolýar diýen. Döwlet kursundan alıp hawa döwlet kursundan alıp gara bazar kursundan hem ber diýjek. Ya indi ene sen bolýan ýurdunda dollar näçeden? Men Döwlet. ýurdumda dollarmy? Awa. Euro 1 bar dollar. men. Men Ya ýurdumda euro bar, dollar ýok. euro, diňe euro ýörýär, dollar ýöremýär. Ýok. Ýok, dollary çalyşyp bilýän baryp nemeden bankdan çalyşyp bilýän ýöne hiç ýerde dollar başga pul geçenok diňe euro geçýär. Sen bir maşyn 1 tonna dollar ekitseňem hiç kim şoňa satanok. Sen euro bilen almaly. Git diýe bankdan çalyş gel. Ýöne şeýle bolup biler. Elektro kartçykaň bolsa, içinde de neme bolsa, onu awtomatik ögürýär. Ýöne nagdda eurodan başga da alanok. Bizde tuvaleme manat diňe. Evet. Yine şu tamdır nemeti devam edýär. 10 tamdyrı 2 kişi bolup ýapýarlar. Hamirçi we ýapajy bolup her sene 125 000 bolýar. Çağalaryna täze giyim alyp bilen oklar. Ondan nädip halkda pul bar diýe. Men ýöri tawara şunu was sut etip korkady. Etmeli boldun sen. Sen şunu video etmeli boldun. Men sana aýtdym. Ederim. Yok man ederim. Vallahi sadece bol Daha indi. sorun içinde. Ştaýda neme ýazýar? Häki İskender Saparbaýew salam brat diýe men Gazagstanda ýaşaýan, men dogunum Daşoguzda garly diýe. Ol ýa şu 6 milyon alýar, aýlyk alýar diýe öňkü puldan hiç tadyna ýetenok diýe. Bir deriden ýa aýakgaby köwüşi 5 milyon manat öňkü puldan ýa. Şoňa pulu meni berýän diýe. Indi diňle. Ýa-ni şu kim şu? Gazagstanda talip mi? İskender Saparbaýew. Awa. Ene bir hojalykdy hemmedat bir adama bagly däl. Dogry däme? Bir hojalykdy başga da işleýän adamlar bardyra. Mesela men aýdaly bir hojalykda 7 adam ýaşaýar. Minimum şu 7 adamyň bara 4'sü işleýär. Bak 3'sü işlemeýär diýeli. 3'sü ýatyp ýýär diýeli. Indi bolýar bar 6 milyon diýeli. 1200 manat diýeli. Mysal üçin de bir alyandyr köprek ýene-de 2000 manat alyandyr belki. Beýleki bir 3000 manat alyandyr. Ýene bir plança alyandyr. Opşy jemlesiň näçe bolýar? 50-60 milyondan geçer. Paşti. Bunu görse bolýar. Kartoşka togun 3 manat diýe, dogrymy? Onu bahalat görmedim ýöne. Indiki efirde madadyr giýje, men diýär jaňa deýnadyr. Onuň ýanynda telefon ýok, bir telefon, oňla teňle gurdaşat. Men indiki efirime çeli bir telefon tapaýyn da deýin.
Gün efirde gün diýdim onu gurlaşaly. Realime şu şah immat diýer şon kalagat goýaýynna. Goýdymy içýän ýaly içýän. Şu ýollar ýurdun içindäki gatnaw birinji iýunda açylýar diýip habar berdi. Efiriň başynda saatlyk. Inni taşary ýurtlar bilen baglanyşykly gatnaw diňe Türkmenistan bilen baglanyşykly mesele däl, bütün dünýäde bililikde hereket edilýän mesele. Anajak. Meselem Germaniýa şol uçar gatnawlaryny yapmajak boldy ýöne töweregindäki ýurtlar yapan soň mejburi ýagdaýda yapdy. Hem töweregindäki ýurtlar bütün esasy dünýäniň köpçüligi, köp ýurtlar, aglawa köpçülik bir zat edip durka, sen adada ýaşaň owa ýa sen başga planetada ýaşaň owa öz başyna hereket eder ýaly. Bütün halkara derejede edilýän bir hereket bar. Şoň üçin ýapyp diňe Türkmenistan, Rossiýa bilişime görä o taýda da çäklendirilen gatnaw. Şu taýda biri badat diýipdir. Hudaýjana şükür şu wagt içinde inanamok şol COVID-19 yalan şol gurrun ölýän öňem azally arada enem aýryldy. Olum COVID diýerler. Hiç çerik çykmaýan adam näde COVID bolýar diýär. Ali Taş Karadaşlyň bazaryna barsana, şo taýda video çeksene şatlyk senden haýyş diýär. Karadaşlylda bazar bolmay normalce. Hep dedi. Yo onda sen normalde gücü çık näçe hep dedi bir gedekmi näme ulu bazara var şo. Hep dedi bir gedek bazara ola mal bazarlar. Bazar diýip bazarym daldy ýöne prosta bir kiçiräjik ýer bazar etip goýupdyrlar da öýlerler. Atak günü Karadaşlylda toý mekan we gowy salypdyrlar, täze goýupdyrlar arada gördüm ana. Onda gowy pulaýlanşy wa diýmek o taýda. Keýp üçin pul bolsa başga da düşünmädir. Bir köçede 20 hojalyk ýaşaýa, bir kişi hökümetde işlemeýe hemmetiniň çagasy daşarywdy işlep ýördi. Adamlar bilýärmi? Kynçylyk bilen işläse gelenoklar diýär. Ne daşaýurda gidip işleýär. Indi şu daşaýurda sen häzir ejen oýýok, kakan oýýok sana. Primerde da bilýärmi? Ay oglum beýt diýip. İşleseňem işleýän, işlemeseňem işleýän. Edil sen şu daşaýurtdaky ýalara Türkmenistanda işlän bolsaň, bu mat görsen näçe milliarder bolup gitjek. Şatlyk şu taýda täsin bir soraw berýär. Inni jemläli efirimizde sen men faktlar zatlar aýtjak diýdiň. Hiç zat aýtmadyň. Inni men seni efire çykarmaýan. Şu temada diýene häki şol aňyrdan ne efire etjek zat diýäňi edeli ýöne inni şu syýasy temada çykmagymyň sebäbini aýdaýyn. Efire sen bilen çykmagym sebäbi birinjiden marradyryň için ýakmak üçin. Teň men kanalyma çykanda şoň içýän ýa-mı? Şey diýen eken. Gahar elýän eken, saç hüjrelýän eken. Eşitdim bara. Ýa-ni sowal okap hada gyzykly näme? Daşda ýadyk. 7 arkasyny tanada şatlyk ýöne näme üçin şyhaň ady çykmady diýe. Sen şyhy familýa. Aýtdym men. Täzeden tana? Näme täze? 7 arkaň. Köştek mehrem. Tağın kılıç mehrem. Yine. Ondan Nurmet yok tağın kılıç yadına çıktı diyemce. Köştek mehrem, tağın kılıç mehrem, Nurmet çoluk. Ondan Şirmet çoluk. Ondan Şihvay, Uzakbay, Şartlık. O sana mandırım.
Tanımaldın Doňdum. ha? Awa, ýatdan çykdy. Gördün mü? Tomaşaçylar näme sen tut diýen. Men Şat. doňup kaldym bir kere. Yo, normalny. Yo, men maaşyma görünüp durandan sene aşak bakyp durdyň menem beýana bakyp durdyň. Kabut ikimiz ters Sesler gidip dura. Kim nire bakandan näme? Sesler estilýär dämi? Bollu da näme? Aynen. Eee, Ana dogurlady indi. Näme? Mehrem diýmek näme bilýän? Mehrem? Aa, Mehrem ýakyn sen hostaryň gowgerýäniň mansyna näme mehrem? ýok, men eşdişime bara mehrem diýip ýanky Çowdurhan bolan eken-de. Çowdurhanyň iň bir ýakyn adamy bolan we şoň maslahatçysy bolan adama mehrem diýen ekenler. Şo mehrem ýakyn anamdar sırdaş diýen ýalla. Aa, Bu diýe göni efirdäki adamlaryň hemmesi ýagdaýyňyz gowy däl, aýlyklar bilen ýaşap bolanok diýe gör oko tesirleri häzir hiç bir Türkmenistanyň raýaty sen tarapyňdan gürlänok näme üçin? gel şunu ara şeýle edelle, bir gün efir edeli, gündüzüň güni. Awamy? Mhm. Men daşary çykaýyn, adetde internet paket açaýyn, goýup, gapdan beýne bir telefon alaýyn. Ýüri tawa şäheriň içinde bar, gedelenje deli. Muny gürleşdik Lübo- bolýa edeli. Bolýa gürleşdik. Aa. Inni Aa, ýuwaş bu ýerde dinläli. Lüboy halk gölenlemedel ben aýtdym, ondan kimki dogry? Elbetde Şatlyk Şeýhiýewiň dogry bolar. Göreli Köçe şonda. Köçe süpürýän bolsun, tapaýy şoň bilen gurlaşdyraýyn men. Lüboy bilen. Yani onda da bakany taparlar yani. Nämeden başyň çykýarsyň şatlyk? Näme boýunça soraw bermeli saňa? Hünäriň näme sen? Söýüňi hakda soraýmasak bilenmok diýeňe diýe. Süýü ýaşdan geçdim ben. Näetdiň aý 84-nji ýylydyň aw. 84 ýaş aty ölümi. Men şu 84-nji ýyl bolmak üçin näme bermezdim? Öýde kim ma Hudaý şükür 4 gyz bir oglum ma boldy. Tügeleme ol başga da o başga gurrun ýany. Tügeleme. Şolara söýleýin berýän. Şatlyk üçin 50 manat diýdiň welin öýüňde bolsaň bizlere subut etsene öýüňde näçe halta un wa diýe. Men öýde däl atelde. Sen näme üçin ben haçan sen bilen efir etjek boldum atelle sen myhmanhanada. Şolar ýalyp kurtulmy sen? Yemek olsa. Ya gurrun kurtoylukda däl. Indi men biznesda belki işleýän. Men vilayatlara gidýän, etlaklara gidýän. Myhmanhanada sen öýüň var. Men öýde ýylda bir gerek bolan. Öýde ýylda. Aha. Saatlyk 50'den 10 ma bolsa biznes edeli. 250'den yerläp bereýin peýdanan bölüşeli aradaky. Ba, meni jenaýatkar etjeksiň o diýär. Soň ýene mi gowy täzelik aýdaýynmy? Aýt. Karaçy, bu gowy täzelik daray. Tidara şeýle urdat görkezjekler. Video görkezjek. Näme aradagyny ýa-da aýtmaýyn onda. Aýtsam Senem şu efirde bir toparda da aýtjak diýdiňde hiç zat aýtmadyň da şat. Men inni şu temada sen çykarjak gellerin aýplaşma menden sen. Sen halkyň ýanky subut etdiýän zatlaryny esseň çykýan bolmasa da çykan okşat. Bally. Emne men şonu sudet görkezjek. Öýremi meni sen bilen bilelikde. Sen hem şonu makullarsyň. Ondan kimki dogry? Göreli. Şatlyk men 100 dolar uğraşsam sen näçe halta un alýan diýip soraýar.
$100 mana değil, $100 sen öýüňdekileri, ýakynlaryna uğrat. Goý diýim olar peýdalansyn. Maňa uğratma. 7 adamlyk maşgalan köpüsü çağa sen hemen hatam ne diýen diýe. Herkile kort bile ýagdaý. Pensal ýandyrlar. Saatlyk çörek ýapýandy. Saatlyk çörek ýapýandaýdy tapmaly boldum we 10 tamdyr pişirmäne ırmaly boldum. Belki de uğraşat etmeli bolurdum. Ýok, hakykat. Bey ardy Yo, daýdam näme jogap berjeğini bilem oktar. Endi birden daýdam eten kamera aldyk, 10 tamdyr çörek ýapsana diýsem. Saatlyk. Gawar boldy okko bilen urup goýbererdi. Feret, saat burada edip eger oturup dogry gürleşeli. Şu halk, boş halk däl şu. Görýäň näme latlar ýazýarlar. Ya ederin söz verdim hemen. Vallahi. Neşip bolsa. Batır senden sonra ağam sonra kıyın görmedi. İyiliň müýji, siliň müýji diýilýän ata sözüne, ata babalan aýdan sözüne anan ýaňmy diýip. Da. İyiliň müýji, siliň müýji. De. İyil bilen adam. Diňme. Birinji gezek ýetar sanaňda bazar baýda diýipdiň. İkincide onu aýtmadyň. Şoda bazar baýym hakykatyny aýdylýar. Tutulýan ady we hakykady bar. Skorpion soraýa, "Wezipeň näme sen şatlyk?" diýip soraýa. "Dojnostyň" diýip. Ya, näme bar? Ine tutulýan ady hakykat diýilýär. Indi näpemeni köp kakatyň adyndaky kakymjan näme diýe bilen kakyş diýip bilenýärler. Ejesiniň näme mamajan diýip näme diýerler. Şoň alakda tutulýan ady bardy, lakamy bardy. Ine Eret näme diýe? Gaty kösediň döwletiň gazakly maglumatlara garaşýardyk. Sen premoy efiri özüň etme, şatlyk köp soraga jogap berip biljek tanışyň ýokmy? Haýyş edip gör diýe. Soralar berýäňiz. Normal şatlyk normal sonra men näle pikir etdim. Men pikir etdim häzir şeýle soralar ýazarlar diýdim. Şu Murat Kurbanow, meselem Kakam Kadirov, naprimjer, ya geldi Kariyev, ya şunu meňdeşene nämeler. Ana men ondan dalşy bolşy aýtyp bererdim. Ýok, biz näil görleşdik başta da. Sen gelmäkäňem, sen gelenden soňra men gaýtaradym. Şatlyk öz elindäki maglumatlary aýdýa, aýtjak diýen zatlaryny aýdýa, şo gutorondan soň soralaňyzy berýäňiz diýdim. Ýöne, şol diýdim aýdy otyrka. Şo aýdy oturan zatlar bilen baglanşykly goşşokladyňyz bolsa ýazyň, menem onu ekrana goýaýyn diýdim. Sen kasetany ýynaýlap görüp bilýän şo aýdan. Vallahi. Sen ýöne hiç tada aýtmadyň. Wel tapar bilen başladyň. Menem wel taparyň hakykatyny soradym, bilemok diýdim. Nireligini soradym, bilemok diýdim. Ondan dalşy bolşy aýdy oturmadym. Näçe Murat Kurbanyňam ol söýgülsini nemesi zat, bu zatlar neme däl. Şu oppozisiýadaky adamlar bilen çekeleşjek bolsaň, ýa şolar tankyd etjek bolsaň, ýa şolary etmişinde tutjak bolsaň, şatlyk sen bu aýdýan zatlaň neme däl. O şahsy durmuşy. Göňünni zat kimi halar, kimi halamaz. Ol onu halapdyr. Jyny jynkyrşmanlar ýa-da aýdyşyň ýaly gurulşykçy bolan soň
pul alıptır, gaýdyptyr. O reşotka beteleden belli däl. Reşotkaň nerdedigini bilemok. Indi döwlet şeýle diýeýin, ne? Arasında özüne samsyklyga saýy bolan bir ýeňişin görnüşi. Şo kimiň metody bilýärmi özüňiz samsyklyga saýma? Enkeweden. Kiminki? Enkeweden. Enkeweden näme dady? Enkeweden bilemokmy? Bolýa seret döwlet men häzir bir adama söz berdim. Şol adam ýürüti haýyş etdi, sen efirime goşuljak diýip. Eger ruhsat etsen, sen maňa ugradan linkini men şol adama ugratjak. Ol adamyň ady Kakavay. Ödem Rossiýada Çivaksarýada. Şol adamyň bir näçe soraglary bar. Indi şumat maňa galasowy ugratdy. Eger ruhsat etsen men şoňa seň linkini ugratjak. Eger goşuljak diýsen. Goşuljak diýämi? Näme aýtjak bolýar şo? Näme aýtjak bolýar? Sowal berjek bolýandyr belki. Ber, gelsin, göreyin. Vallahi onda men çykmaly bolýanadyr. 1 sekund men şoňa näme etmek üçin. Bor. Doňduňmy ýa çykýanmy, çykdyňmy? Ýa, men häzir şol adama ugratjak bolýan. Men sesim eşdilýärmi? O eşdilýär, sen eşdip oturma. Ýöne 2 sagada diýre diýneme. Efir şoň üçin kän uzatmasak gowy. Sen Rossiýadan diýir diýip agentlere, komitetçiklere zatlar baglaýma maňa. Ataşa ine linkini uğrattım size şu birinci nemesine bas. Google'un üstüyle gir, seni kabul eder. Eştileyem mi Şumat? İşte. Hani görleyin sen bana eşitleyen mi? Görleyin, hemen görleyin. Ben nemeleri tesirleri terdi otu. Sen zapi sallın yanlan ya. Yok, zapisi değil mi? Ataşağı gelmelidir. Olar ölen gıdıklanman gerek yok. Sen fakıtlarına ait olur şeyle de özlerinden oynayasın. Я это не могу запустить, Диара. Birazcık üstünde işlete olur, ne için olmaz. Через Google'un üstüyle girdiydim ben ama. Ma o şey geldi. Ta eştileyemindi. Ma o. Hızıldanakta mı? Yok. Ha. Ya şu WhatsApp'tan hat gelse ya yeni nemesi sen sesin açık peseliyen ekende. Şol. Päsgerler meni. Men sesim yaýalım. Yanlanyan, katı yanlanyan mı? Zapise geçtin diýdim, yok yani. Yo, men zapis edem o. Yanlanyan mı Şumat? Awo. Yo indi bol. Yo yanlanyan. Anladım ben terden gir terden çıkayım. Bolýa. Marcus Aurelius döwletaga Enkewede barada gysgaça aýtyp beräý.
Marcus Aurelius Enkebe'de nirde bir halk tarapyndan ýigrenilýän, öz halkyny, ýurduny, watanyny adamzady ýigrenýän, tutuş adamzada görüp, ogry, talançy, zalim, ganhor, ejidaganym, haramzada, haramhor kim ma bolsa inha şular ýalyky adamlardan toplap Народный комиссариат внутренних делия, yani içeri işlerin halk komissariatlığı deyip yürütü an togurluğu dörü diýerler. Inni pikir etip gör. Howpsuzlyk gullugy. Soň KGB bolýa, soňam bizdäki komitet Milli Howpsuzlyk Ministrligi. Şuň kökünde haramçylyk bar. Zanniyamanlyk bar. Başga käbir ýurtlaryň howpsuzlyk gulluklary bar. Ýöne edil şular ýalyky bir halky ezmek, halky bir ýok etmek, zulüm etmek, zalimlik etmek ýaly niýet bilen bir gutoran adamlar bilen döredilen, düýbi tutulan şular ýalyky bir neme ýok. Gildin habar alyş gullugy. Orsetdäkem şoň dowamy. Bütün SSR'dakilerin hemmesi dowamy. Sebäbi şo taýdan aýdýar. Kökü NKVD'den aýdýar. NKVD diýmek şyltak diýmek, töhmet diýmek, yalançylyk diýmek, yalanyň propagandasyny etmek diýmek, adamlaryň aňyny ütgetmek, mankurtlaşdyrmak diýmek. Öz haram bähwidin üçin hemme zady etmek diýmek. NKVD diýmek. Şoň üçin henidem biziň aramyzda gynantaňam. Şunça aradan ýyl geçse-de henidem şo mentalitetdäki adamlar bar. Gynantaňam. Bu şo mentalitetdäki adamlaram häkimiýeti ele geçirsem, häkimiýete gelsem, menem heziletip bir öz diktatorlygymy döredip keýp etsem, şo adamlary ezip, gynap, talap diýe. Ana NKVD'den mentaliteti şol. Marcus Aurelius. Şatlyk ýanglanýarmy? Ýok, naushnik aýyrdım da täzeden demek. Aýyp ýoluna gitken. Normalny. Eşdilýärmi indi? O eşdilýär. Beýlerek koýmasyn, beýlerek koýman. Beýlerek koýman eken. Şonda gowurýar eken. Oldy aýdyr. Şol geljek diýen adamyň neme gel bilmeýän bolsa onda ýapaly. Sebäbi men şeýle hatap edýän şul efirde sen aýtjak zadyňy aýtmadyň. Beren sözüňde durmadyň şatlyk. Bolýa bagyşly. Men bilen baglaşyk gylläl. Sen halka jogap ber. Men aýtjakdym. Eger dogry düşünsem bir bagyşla da. Men başda aýtdym. Primерно indi näle düşündireyim? Men başladym da. Sen sonra gördün o niýde doguldy. Asly nireli. Familiýasy näme? Bilýärmi diýdim. Ona menem kiretimden galan aýdyp oturmagam gerekkä bidir öz maskara bolmaýyn diýdim da. Otna sana şeýle düşündireyim da. Öz maskara bolan. Jogol. Dogry aýdanyň üçin sag bol. Ştaýda türkmen ukwaly diýip biri ýazýar. Agam şatlyga aýdym. Açyk gedelen efir edenne maňa da aýdym. Menem şol efire goşulyp bankomatdan pul çekip görkezjek. Bu pul ýok diýenlere görkezip biljek. Şondan menem köp zadyň köpdüğünü subut etjekdi.
Bu ýöne Aşgabatdan, bu oglan. Mat Aşgabatdan. Çeýlemi? Awa. Bu real hakykat. Inni diňle. Sen Awa. ýani ötün soraýan Men onu daha şey şu döngörködür. Men şu daha şu döngörködür. Ol degim Aşgabat döngörködür. Oňa çyle Mardanyn tapaly, Lewapdan tapaly. Her vilayetden, her etrapdan tapaly adamlary. Ine gyzykly efir bolýar şonda. Inni teret saatlyk men diýjek bolýanlarym. Şu günkü efir bilen baglanşyply. Sen üns berýän bolsaň, men diňe moderator hökümünde oturýan, redaktor hökümünde oturýan ýöne esasy men güni efirlemi watandaşlar halk alyp barýar. Şolar uğrup durýar. Şoň üçin adamlar gelli garaşda saňa şatlyk. 300 adama ýakyn adam oturup sen näme aýdarsyň diýip sen agzyňa seretdiler. 300 adam gün efirde oturup. O ýa-da komentariylara bir tarapda. Şoň üçin düşündim. Sen olar bilen razylaşmaly, halallaşmaly bolýar. Ýa aýtdym men saňa. Düşündim saňa. Ýa men her bir adama aýtdym, ýani düşündirdim ha. Men size de düşündirdim, her kime de düşündirdim. Aýtdym. Men başladym bolýan. Sen soradym, planyň tanaýanmy, planyň näme diýýärmi diýip. Näpmer ady, familiýasy, ýene nämesi. Menim bilem o. Onu men pikir etdim, oturdum, ödüm. Näpmer awtomatik pikir gelýär kelle. Mene dalşa bolşy başlasam, belki men maskara bolurum diýdim. Bu üçin men maskara bolandan bolmanym bu. Şu taýda bir soraw başatlyk. Türkmenistanda Amerikanyň ilçihanasy Prep Suses diýip stipendiýaly okuw programmasyny geçirýär. Bu maksatnama ýöne näme üçindir? Meni ilçihana saýtyna giremden soň polisiýa çağıryp soraw etdiler diýe. Guman edendir bir zat. Belki bir boluksuz iş edensin. Näme diýe? Uzadorly döwletdagy normal pikir alşaly, gaýrat et, kyn görme, şatlyk gidiberdiň giç bolly olardy diýe. Näme pikirini alşaly, Liberty? Ýa bizde giç bolanok, bizde saat 3:52. Sen gize ýaşaýan öýden haçan bir gize saat 3'te 4'te şatlyk efir edýärdi. Ey Huda. Men gize efirde gündüzem efirde. Gize gündüz. Sen näme biçen? Men ýyp içenlerim görkezsem häzir hayran galyrdy. Ýene donk gallykda. Yo, men görüp oturdan normal näme? Men görem o zat. Näle wallahi. Döwlet amen efir alsana diýe, risk. Ýene men ýyp içenlerim. Görkezem. İnha şu Oğuz restoran geçtim. Oğuz. Ne bulam? Risk iyi verdim. Gördüm çat. Risk iyi verdim. Nerede? İnha. Şu linke basıp gelip bilýär. Nusoygala sana aýdýar. Aha. Şatlyk içkili ödüm şu wagtda. Yok. Lampoçka du. Yine görkezem. Lampoçka yüzüme düşýär şeýle. İçkili görkezýär. Gecenin gündüzde de işleyen hökümet işgäri da diye. Yok. Lamp gaýta gözüm näme etip barýar? Türkmenistanda normal internet yok. Şoň üçin doňya internet döwletdaga diye. Yok, internet doňanok mende. Sen studiýaň ışıgyny al. Gözüňi daýalamady ýaly. Normal lampa däl studiýanky. Men studiýada oturmuşum var. Ýöne arka fonumy ütkötmedim. Fonunu däle normal oturna.
Ha. Şumat öz burnumu seyredeceğim bir kili urulun yana koptuğumu hemen şu. Ödäli görüp hayran galýanda ýoksa aynada bärde ayna bardy, ulu ayna dudy öňümde. Görüp otyrny özümi gülýärler. Şatlyk senem interes mi adamı? Şatlyň oturan ýerdiýe atele meňzanok, ýagny otel däl ol ýer diýip berýär. Atel. Yine indi normal oldu iyice. Şeylere gittik. Net gowarny mende. Awaýny bol. Ha, gapdyrlan etseň neme bolýan eken? Men şunu şerden net goýmaly. Gittim lampyçyk aldym, onu aldym, bunu aldym. Ödümçe neme ýasadym dary. Töwereme. Neme diýe? Batyr ýazýar. Şatlyk Türkmenistana çäreler haçan ýatyrylýar, studentlere haçan normalna bilim berilýär. Çäre çykyrman diýe. Näil çara? A bayramçylyk goda çykar da nem agdy bir olar adam diýilen zat. Ana sen goňşyň gapdyr goňşyň toýny etdi da başlap gelmänne sen. Oturan yerini sorasana dasta verini görkezsen aynadan diýe. Näme da? Daşta görüwni görkezsen aynadan diýe. Daşta öýre kadar. Ha, sen atelle dälli. Hadır. Kameranda da oýlamalydyň ben. Telefon götürüp nemet çoňa. Tut. Ana. Gördüm. O näme diýipdi döwlet adam üçin. Ana beýanda da näme diýipdi? Bank diýipdi mi ana? Merkezi bank. Ana şu Kakamradyň doganyň işleýän ýeri. Ana gönüňde de altyn asır. Wi-Fi'm şondan tutýan. O aňarda da 10 etaş. Ana oğuz kafe oýarım. Ne bu da ne? Gördün mü indi? Gördüm. Görenler alı taş. Görüp otyrlar. Ana. Jogap şu. Men adamlara hayranlaryň. Eşdiňmi? Yurt ervet diýerler-de käbir adamlar. Ine biziňki ýalak yurt nirede bar? Gije gündüz swetiň bar, suwuň bar, näçe aktyrjak diýsen, gazyň bar, iste tamdyrda tapawjak. Dogry dämi? Alo, eşdilýärmi? Dinleýän. Şo zatdyň bar. Asmanyň arasynda. Başka näme gerek? Şatlyk. Sen diňe atelle ýaşaýanmy? Maşgalan öýüň ýokmy diýe. Inni sen 4 çağan ma diýdiň de. Onuň 4'te 5. Ha? 4 gyýdym, bir oglum bar. Onu sen baýa kenen gyýdym köp bolsan. Töwereme. Adam ogluma mäli bir indi 2 ýaşady. Töwereme. İki oğul. Şey diyor mu annem? Ömrüden tamamladık. Okulu tordu bir yıl. Neyse bu egzaminlerini atlar nemese Lukman olacak diyordu. Akşer ginekolog olacak diyor. Adamları peyda getirecek diyor. Cüneytan Atella Podvesnoy patolog yok diye. Ana Atella. Ütköşük Ateller kendir o bizde. Şabat mihmanhanasyny bilýän? Bilemem ben. Olar bilýändir, häzir ýazarlar. Neme daraň? Google girip bilýänmi düşmäsin? Google'a girip bilýän? Hawa. Google'a gir, daha şol Şabat mihmanhana diýip ýaz.
Uzun gorkalar. Görkezdi mi? Daşoğul Aşgabat mehmanhanamy. Yo, daşoğul Şabat. Şabat. Şabata görkezden okkoy. Sabat. Sabat dip görkezdi. Yo. Uzun mi? Ondan çıkan alır. Google'da bizde çıkıyor Şabat mehmanhana diýsem. Yo. Yo. Çıkanok. Eğer dur şu şeýni men esbilen heyet görkezin. Hotel Şabat aha daşoğul diýen göreli. Appak zdanie çıktı mı uzun? Karavanistan Niprosaytçıkka otayda da nemen beren ok. Häzir men şunu ort harpy bilen ýazyp görýän. Google karta gir bolmasa da. Hı? Map karta var map, Google Map. Türkmenistan'ın emet, Daşoğlu şäherin emet, vilayet häkimligini tapsam, Gaptalyn vilayet häkim, Gaptalyn emet, ol öňkü şäher häkimlikdi. Bölüňden Telekom. Mhm. Häzir. Taş. Oğuz. Vilayet. Häkimligi. Mhm. Tap da on. Ýazdym, görkezdim tap. Hı. Daşoğuz vilayet häkimligi. Otel Daşoğuz wa ana seňne garaýan Oğuzun wa. Ha, otel Daşoğlu, şu ön kadı Daşoğlu oteldi şu. Şeýlemi? Ondan ýady Şabat boldy. Onu täze otel guruldy aňarda. Oňa madyny Daşoğlu diýip goýdular. Maşondan Sen migrasiýa gullugynyň ýanyna oter ekeniň. Migrasiýa gullugy Gaptalda. Çykalyp köçesinde. Ja. Sen indi kim işleýäniň belli boldy. Yo, Hudaý diýip. Näme üçin? Indi sen näme üçin şu Türkdäkileň maglumatyny pul berip alanyň belli boldy şat. Yok. Öz galan çukuruňa özüň düşdüň. Näme üçin karta seretdiň? Men bilmedim migrasiýa otaydyny. Görýän? Yo, migrasiýa, diňlendi bärde migrasiýa. Yo, bir köne zdaniýasy var migrasiýanyň. Täze zdaniýasy, o aňarda täze institutyň gapdanda. Köne zdaniýasy, onuň bärde köne zdaniýasy paka boş durandyr, näme bilen, adam ýok ýene o ýurt. Meni näme sowallar ýalar? Boş gurrun diýär. Bar döwlet dagat ýa şolar ýaly atel menem çotayda ofisant bolup işleýän özüm ahallan gatnaýan şu wagt şatlygyň sesinden mehmanhanalar ýatyp bilmän jala we diýerler ýoşrak bolýar ýagam diýär. Men hetim ýöne aňary eşdil ýa, halit alla günde de gyýrýarlar. Ya günde efir edýän TikTok'ta şondan. Most badrym. Şoňa. Ýöne men bir zady bildim. Näme bildim? Baýbazar açyldy. Hawamy? Bazara gidip bardym ha. Indi bazara gidip bardym aýlandym bolyn. Adamlar var, şo ýerde meni görüp bir hili gengal feredýärler-de köpsi. Ana bir geldi bir kysana mene gorkdum am dogry aýdym, başda ýaman gorkdum. Burada etçe kolyalar köýär, etçe kolyalar kadip bar. Gödögme bar, daşa ýurtdakylar gödögme geli aýşulan adamdyrlar.
Yok da balık gelip şartlar. Salamu aleyküm deyip gelip bir surata düşürür. Rahat deyip bari yankılı surata düşüp yeni devam edip. Kayta kovuyor ekenler meni var ha. Son bilip kaldım. Şo Nasıl söyle. dünya belli jurnalist ağın seni goýup reklam etdi. Ay yok be. Ali Taş ýazýar. Maňlaýynda komitetler var. Arkasynda migrasiýa, institutyň ýanynda nalog we kime alaýan şartlyk diýer. Ine sana sorag şartlyk. Seni polisiýa sorag edip gördümi? Mehkeme işiň deşip gördüňmi? Düzgün bozup gördüňmi diýe. Şartlyk doňdy. Şartlyk doňdy. Mehruman doňlar, edi dilleşler. Ina hemme gurrunlary özüňiz eşitdiňiz, gördüňiz, taryha şaýat bolduňuz. Şoň üçin men sizden etjek haýyşym bir watandaşyňyz hökümini, bir halkyň hakykatyň hatyrasyna hyzmatkary hökümini, siziň bir dertdeşiňiz, ýürekdeşiňiz, iýilleşiňiz hökümini etjek haýyşym şu bolup geçen wakalar, YouTube'da da edilýän çykyşlar, şularyň hemmesi türkmeniň bähbidini, öňünü, soňuny kim gazanýar? Halkyň hakykatyň tarapynda bolan gazanýar. Şoň üçin şatlyk doňdum, 2 sana şatlyk çykýar. Haýsyna basaýyn. Näde şartlık çıkıyor? 2 tane şatlyk çykýar aşakdan. Studio alyp 2 tane şatlyk çykýar. Ha, ay bir zapas duruyor da. İkram şu orada at yoksa. Neme dayal devlet senin de efirini tamamlasan tamamlayın. Şoň üçin ýani jemläle şoň bilen sen ýanşol aýdan efirlerini taýýarla. Benim işe tayarlı bu övremi bana tapağı yok. Gönü Ýok ýanky diýen şol çörek meselesinde we beýleki meseleler. Bana da duýduruş geldi. Olly problem eder. Gönü men ha? Men esasy maksadym bilenmi? Adamlar azmasın. Adamlar bidirek yalan sözlere inanmasın. Adamlar bidirek var. Prosto men zanygyp hereket edýän, zanygyp aýdýan. Şu halk özüni alladyny, şu halk özüni oýnadyny. Manam soňky 2 ýylda ýaman gowy görüp gelýär. Öňem bilýärdik. Ýöne inni YouTube'dan görýär. Şeýledigini. Şoň üçin men bütün tomaşaçylara hemmesine tawar edip sereden tomaşaçylara esasanam şu efir edýän, efiri alıp urukdurup dolandyryp şu efiri gepleşige ögürýän tesvirçilere hemmesine minnetdarlyk bildirýän, eliňiz ýüzüňiz dert görmesin, toýuňyzda gaýtsyn, Allah ýalkasyn, ähli goşandyňyz üçin halka hyzmat, hakka hyzmat, ilim münim bolmasa, aýym münim dolmasyn, iliň müji inha fiiliň müji. Inha tesvirçiler özleri alıp gidip oturlar. Men diňe platformany açýan, galan zady siz etýäňiz, toýuňyza gaýtsyn, taňry ýalkasyn. Şatlyk senen bugün soraw jogaby öwürdük. Aýtmaly nemeleň gowy taýyna materiallaryny. Men gowşaýdym materiallaryny taýyna sen bilen eger hakykatdanam şu halka peýdal boljak bir zat bagyrda eliňde şolary halka men seňle bir zat edip sen maslahatyň bilesin belä. Bana daşa ýurtdan çykýarlar oglanlar. Ine orsetden çykdy biri.
Karaçy bir haramzada bar eken, ýankyň hemme kim pulunu alýan eken Türkmenistana goý berýän diýe ýene näme diýen diýip hemme kim alýar. Indi maňa sen kanalyny şolar ýaklattyrym goýup berseň diýe de haýyş edýärler. Ýa-da men Türkiýeden bir çykýan bir täzelik ýalak, täzeligem belli hakykatda. Ene bir türkmen gyýy suçunýorçuluk bilen meşgullanýar. Ýene näme diýär? Seresak bolun türkmen gyýylgamyz aldanmasyn, ýene näme etmesin. Ya yeni bir plan edýär. Şoňalyklar öz kanalynda goýaýsyň diýip maňa ýüz tutýarlar. O sen nähillik görýän şo zatlara? Maslahat berýän. YouTube'un kada kanunyna gawat gelýärmi? Awa. Onu Hemme de gördüm. Ýöne Türk kanallarına çykýar. Türk kanallarına çykýar. Meselem ten söwdasyny, adam söwdasyny edýänler bilen baglanyşykly operasiýa geçerli. Şo operasiýanyň içinde şunça näçe sany Türkmenistany, näçe sany Moldowaly, näçe sany Özbegistany, Azerbaýjany, plany tutuldy diýip şo taýda geçýär. Öňler şol men azatlykda işläp başlany urlamda at familiýasyny ýaşyndan berýärdi. Soň men haçanla şo habarlary azatlyga ýetirip uramdan soň diňe Türkmenistanyň şunça watandaşy bar diýip berdiler. Atlaryny nemelerini aýyrdylar şoň. Ýaşyny aýyrdylar. Edi bilen şolary. Şo adam söwdasyny edýän, ten satdyrýan, şu promoçylygyny kim edýän bolsa çykar şolary. Adı familiýasy bilen goýjak bolýar. Ýöne näme maksat bilen berdi? Şol adamy men deňeşdirýän. Men türkden näme üçin men zadarlym? Bir giden dasyalym. Şundurbildim indi. Türkde alalım sebäbim men diňe bir adamdan näme hemme kimden alym? Mende bar hemmesi. Indi şo mitingge gatnaşan şogyr. Most gatnaşandyr. Mitingge gatnaşýan bolsa, hem şoňa hereket edýän bolsa, hem o haramzadalary gollaýan bolsa, we ödem şoňa hereket edýän bolsa, men şu ikisini ine diýip, şeý diýip halk möňünde goýjak. Şat, bir zat edelimi? Ine şu taýda tomaşaçylyň men şu tomaşaçylyň haýyşyna görä hereket edýän. Şoň üçin şu taýda Nice Life diýip bir ýazýar, meselem tökmet atyp goýmasyn, goýsa da videonu diýe. Görýärmi? Ýok, tökmet däl, real hakyky. Şeýle bir zat edilmi şatlyk. Näme? Men sana kömek edeyim bir jurnalist hökümünde. Şu materialy taýýarlamanda. Bolýarmy? Men şoň nähili bir hiç tarafa çekip bolmajak, hiç kimden bir liçni durmuşuna, şahsy mertebesine deňmejek görünüşe getirip halkyň düşünäjek hakykat ramkasyna sokup şonu bereli ikimiz bolýarmy? Men sana kömek edeyim şoň taýýarlanmagy. Bolly, men näme üçin ýa aýtdym-a? Bilýärmi, indi men oşo geldiler ma, kän şoňalyk video da geldi, sutnama da geldi, kän ýadgylarym geldi. Ýöne meni de goýamak, ýöne şu gelen adamlar, imine şu mitingge gatnaşan adamlar ýa-da şu haramladalar ynanyp beren adamlar, ýa näpme şu Türkmenistan barada erwet diýip beren adamlar, şol adamlar. Men de şöyle ikisini elden geçirmeli, terede goýmaly, ýene näme etmeli. Ýöne kömek etseň sag bol. Minnetdarım. Men kömek edeyim şoňa. Şo professional derejede halka ýetirýär, halka peýdaly bolar ýaly. O hakykaty bilsin. Näme-nämedigini. Bolýar. Indi şu taýda Karol Lew ýazypdyr. Bugünkü çykyşyňda birje tesvirimde okumadyň döwlede. Men sen tesvirlerini gören wagtym goýdum. Gowy tesvirler ýazdyň, çörek barada, beýleki temalarda goýdum, sen özüň gören näsin? Özüňiz ogansyň, TikTok'a da seredensiň.
şu iň soňky nemäňin haşy, belki şunu görenlerler. Döwletaga aýlyk girdiýjisini soramadyň da, näme iýänini bilirdik diýe. Sen aýlyk girdiýjiňi bir şahsyň, bir watandaşyň aýlyk girdiýjisini soramak aslında. Oň liçni жизньine özüne mahsus durmuşyna goşuşmak bolýar. Şoň üçin hiç kimin girdiýjisini soramarlar. Etika boýunça. Onu hiç kim aýtmaga mejburum der. Şeýle de bir ýagdaý bar. Häzir men girdiýjimi sorasaňyz men aýtmaýan. Hiç kime de aýtmaýan. Näme üçin aýdaýyn? Liçni жизньni ilýär şoňa. Eger türkçe bilýän bolsaň, özeli, bir insanyň özeli diýilýär. Özele dokunulmazlyk var. Elle girmezlik var. Bütün dünyada şu etiki düzgün geçýär. Men Allah Murat Rahim'e bir sowal beripdim. Şu sowal saňa da bereýinle mümkin bolsa. Ber. İslendik bir daşary ýurt raýaty. Biziň ýurdumyz hakda, biziň politikamyz hakda, biziň siýasatymyz hakda kritika edip elbetde aýtmany, onuň hak hukugy barmy? Elbetde aýtmagy diýende nämen gözüňde tutýan? Türkmenistan ile, Türkmenistan beýle, ýene näme? Şonu meňdeş. İslendik bir daşary ýurt raýaty. Şatlyk. Men sana burada da aýdyn. İslen adyny aýdyp biler. Ýöne şoň aýdan zadyny, şoň tezisini, şoň materialyny çüretmek üçin professionalny jogap bermeli. Söwmeler, ejesine bajasyna ýetmeler. Ya bir näme diýen? Professional bolmaýan görnüşde. Inha soraýa adamlar dogry däl, senden bir zat soraýa. Sen şol ýagdaý şeýle dälliýär. Olaram ýok beýle dälliýär. Ondan şonu çykaryp görkezmeli bolýar. Ýöne görkezende sen şonu bir edepli, terbiyeli, professional görnüşde görkezmeli. Sen görkezenden soň Bilecek bolýanym sere, dälliýän adamam edil şolar ýaly edip senkin ýalňyşdygyny ýa-da sen aýdýanyň dogry dälligini, dogryň başgaçadygyny görkezmeli. Şolar ýaly edip görkezmeli. Şoň üçin islenlik ýurdun bir watandaşy, islenlik ýurt barada bir zat diýip biler. Oň näme maksat bilen diýäni belli däl. Bilýärmi? Belki bir topara, syýasy herekete ýa bir katnaşan bir Türkmenistanyny ýa goňşy ýurtdan dartan bir ýerden adamlar bardyr. Eşdiýänler häk sen şu gölde parwarada eşdeniň ýaly aýdyp goýberýänler. Men hem eşitdim diýen. Onuň diýäni nähilek? Ine aýdaly. Men çagamy gapdal goňşym gelip urýar. Onuň urmany haky barmy? Gapdal goňşym men çagam gelip urmany haky ýok. Hiç kimin urmany haky ýok. Onu şoň gurrumy bir daşary ýurtuşy adamyň gurrumy şoň ýalyk gurrum. Edil Türkmenistan barada da şoň ýalyk stilde gurrum edýär. Düşünämmäň. Şoň ýalyk stilde gurrum etmän haky barmy şoň? Ýok. Şu taýda şu Karolle doganjanyma men jogap beresim gelýär. Bolýa aýtmasyn ýöne şol alýan aýlygyny başgalar da alýan bolsa ýurt gülýäli bolardy. Inni. Karolle teret şatlyk Şeýhiýew Türkmenistanyna ýeketek blok ger. Näme üçin? Özü jurnalist bolup, şu zatlary edibiljek adamlar baý ýöne şolar şatlyk ýaly. Men şaýda orada da aýdaýyn. Şatlyk näme göwnüň alma bagyşla. Şatlyk professionalna däl şol urda. Şol blogerlik işinde de şatlyk professional däl. Şatlyk jurnalist ýa ýene biri şeýle bir zat bolan bolsa
materiallar başka bir zat bolardy. Risk men sana iyi verdim. Sepini, linkini, çakılığı sen gelmedin. İyi verdim men sana. 2,5 saat boldy. Nemetjek bolsaň, gürlejek bolsaň, men sana e-mailim bereyin, maslahat edeli, yürütü halkın gatnaşmagyna efir edeli. Bolmazmy? Ya şahatlygam gelsin, şahatlygam men şahatlykdan sorajak saat diýseň, şahatlygam çağırar. Ýöne häzir efiri jemlemesek, men häzir taýagy ýan keýwanydan. O Cemile Cemile. Bugün Bana da efirde can men geldi. taýagy. Şoň üçin inni men diýjek bolýanym Karol Lev doganjana. Hemme kişi Hudaý hemme kişiä bir zady berenok. Hemme kişiň Sowet Soýuzynyň, kommunistleň ýalňyşynda şu hemme kişiň deňetjek bolarlar, hemme kişiň bir aýakdan sürjek bolarlar. Bu tebigatyň kanunyny Allahyň ilahy düzgününe, kada kanunyna ters. Her kimiň bir öz oňaryan, başaryan zady, her kimiň bir öz nesibesi zady bar. Meselem, bir adamyň durmuşyny hemişe gowy girdejili ýyllar bolanok. Käwat az bolýar, käwat işi oňly bolanok, käwat bagty çuya, käwat bagty çuganok, durmuş inişli çykyşly. Şoň üçin hemme kişiň bir sydyrgyn aýlyk almagy, zat etmegi nime däl, mümkin däl. Ondan häzirki Türkmenistandaky problemalar yaman gowy tesiri adamlar boldy. NKVD bile baglanşykly. Staliniň repressiýasyny alyp baran gurumy zat diýip şoň şo arada da kitaplar zatlar nimedenler boldy. Tesirlerde gördüm ýöne hemmeden çykarmaga wagt ýok, tema üýtköýe. Isteseňiz türkmenler şu güne nädip düşdi? Bizim häsiýetimiz, huýumyz, häsiýetimiz nädip üýtködi? Biz nädip şolary ýaly bozulduk? Jemgyýet nädip bozuldy? Şu derejä nädip etdik? Şoň düýp sebäplerini aýratyn bir gepleşik edeli. NKVD'nem içine alyp. Soňky zäherlenme NKVD. NKVD'den dören şon mentalitetdäki adamlar ziyan berýär türkmenlere. Şo zatlar aýratyn gürleşeli. Ýöne inni şu taýda şuňky efiri jemläliň. Evet. Şatlyk. Biri fake account'tan saňa ýazýar. Ya fake'ler tanıyan. Tanıyanmy? Oh. Inha risk şu Türkmenim TV @gmail.com şu men e-mail elektronik posta salgym, şu salga gaýrat edip ýaz. Men wagt tapyp jogap bereýin, maslahatlaşaly. Nähili efir etjek bolsaň, şoňa görä efir edeli. Şu taýda men Rüstem Yusupowyň nemelerini görýän, tesirlerini görýän, hiç kim aýplaşmasyn. Hemme tesire wagt aýryp bilemzok. Eýem 2 saat 40 minut bolup barýar, şoň üçin bagyşlan. Ýöne men şu taýda Rüstemden etjek bir haýyşym bar. 6-njy bazyryň eger işlemeýän bolsaň Rüstem gaýrat edip şol öz başyňdan geçiren ýagdaýlaryň barada bir gurrun berseň, nedip bolsa, sen bilen bir gepleşik taýýarlasak, ýurdumyzda aýlyk haky näçe bolanyna normal ýaşap boljagyny hemmemiz biläjekdik-de agam diýe. Şol sen näme öwrenildi diýe.
Ali taş sag bol, şatlyk saňa ýöreýdi. Sag bol, halkyň aladadyny edýäniňi düşünipdir. Äki Ali taş. Döwlet, şeýerde bir zat aýdaýyn, aýtsam boladym. Aýt. Erwet zat aýtmagyň ýöne. Ýok, erwet zat aýdamok. Men syýlan, syýlamadyk, syýlamok. Ola ýankyňa jogap şu erwet zat ýene. Bilýärmi? 3 tanak çağa var diyelim. Tamam mı? 3'ten sadikten 1-nji klasy, 9-njy klasy, 11-nji klasy şeýle gutarýaly tamamlaýarlar. Indi şu 3'nüň ýoly var. 3 tane şaha bolýar. Diýjek bolýanlarym, 1-nji şahadaky çağa mektebin gowy okaýar, gowy gutarýar. Gutaryndan soňra okuwy ýerýär. Aýt. Aýt, üns berme, aýt. Ya indi okuwy ýerýär da edýär. İkincisi, gowy okuýar, ýöne mektebe girip bilmeýär. Meselem diýelim. Üçüncüsü wapşy gowy kanok. Mektebe de nemeden ok, bademeden ok, ýa-da ýokary okuwada da girip bilen ok. Aýtsak bolýanym, indi şu üçüniň heriniň öz ýoly bar da. Ýa-ni birinji gowy gutaran zadydan bir normal gowy iş tapýar, gowy işleýär da edýär. İkinci aýdaly ortaça iş tapýar, tam santexnik diýdi, ýene näme diýdi. Üçüncü momentin synok, naprimер, da bilýän, ejetiniň nemesini näme dep ýören, hiç iş tapanak. Men bu näme üçin diýjek bolýan? Bir hili düşünendir, düşünmedik düşünen däldir. Her bir adam özüne bagly. Ýa-ni aýlyk meselesem, iş meselesem, sen özüň oňarýarmy? Hemmeden edip bolýar, lübo ýerde özüň oňarmasaň, sen hiçden edip bilmersiň hiç ýerde. Dogrymy? Dogry. Rahmete çektiň rahmet ýagar rahmet diýe. Ihlas amrat diýe türkmenler. Ýa-ni şu 1-3-4 bar ýazda. Nädip çydap bilen muňa diýip bara. Ertekisine diýe. Ertekisine diýe da hawa. Indi bilýärmi, adamyň näkilikdigini onuň bilen bile gurlaşyp bilmeli. Adam gurlaýar. Ot naprimер da adamla pikir etmeýär. Toşda naprimер biz gurrun edýäs. Ýöne aslında belki de men Baýhan bilen başga zanyň pikirini alışýandyryn. Ya moş Baýhan bilen men moş başga bir zat hakda hereket edýändiryn. Ona ehli. Misal getirýän, meselem diýär. Olar ýaly misal getirme. Olar ýaly misal getirme. Baýhan bilen näme diýen bolsaň, ina ekran, ina kamera ştaýdan görýän. Mundan başga hiç ilneme ýok, şat. Ýa, primer getirýän. Oýnatma. Adamyň näkilikdigini gurlaşandy bilip bolýar. Adam näkilik tanap bolýar. Ýolly, saçakdy, bir ýerde oturýan. Men näme düşündi, aýtşymdy. Adam ilk tanamaly, adam bilmeli, anygyna yetmeli. Maňa söwüp ýa-daýalar ýene näme dip ýa-daýalar gyýryp ýa-daýalar aý eýle diýerler, şah diýerler, ýene näme diýerler, kazjol diýerler, ýene näme diýerler. Men şolara nomer berýän. O hakykatan ine men bilen jaňlaşyň diýen, men size nomer berdim diýende. Bolýa nomeryňyzy görkezmäni gorkýan bolsaňyz, Telegram meselem, Telegramda nomeryň gizlep bolýar. Primerde da Telegramym näme? Telegramdan jaň edaýyn diýende. Ýok, şoňa da duhlar çatanoklar şolaň jaň etmeli. Ona näkilik adam bolar? Ya e-mail nomer, Gmail adresim berýän. Primerde da maňa nemedin diýen, ýazyň bolmasa da diýen. Ýok, adam näme üçin täýär? Diňe bada gurmaly adama ya ýene näme etmeli? Edir şu ýanky mırrydary Angliýaň ene doňuzy, edir şoň hädeti. Bilen adamy gaýta bir adama gowluk bolsun diýen adam ýok bu dünýäde. Başarýan gowluk et.
Başaran okun gowluk etme. Ine ýaşmasan maňa otur ýaly wa döwlet. Men çeşne sen şu teklibi kabul etmedin. Men beğendim. Näme teklip? Ýa-ni öňe aýtdym kömek etjek diýdim. Toşdur ýaly bilen goý diýim halk bilsin. Şoňalak adamlaryň ýana barmaly, däl şoňalak adamlar ferzap bolmaly. Men özüden işim şol. Men şol işleri etdim. Ýöne o wagt YouTube bolary ýaly el yeterli dälli. YouTube'da ýok. Ýöne Azatlyň arhivine girsen Azatlyň arhivine ba. İsteseňiz şu materiallary men goýup bilýän video. No video diýemde ses bolýar da, surat bolar. Inde şatlyk ştaýda biz tamamlaly. Şu soraw bilen men tamamlamak isleýän. Serhat Togrul Döwlet ağa haçan türkmen halky daşary ýurtdaky käbir ösen döwletiň halky ýaly, belki käbir ösen ýurtlardaky halklary ýaly her kimiň öz almy işi bilen akylly arasy adalatly, intaply, pesbäli insan bolar. Ne zaman geler şeýle günler. Ine men saňa häzir bir mysal getireyim Togrul Bey. Haçanda biziň adamlarymyz aň düşünjesini ösdürenni guramaçylykly hakikatyň, hakyň tarapyndan hereket etmäni guramaçylykly ýagdaýda öwrenenni şonda bu diýenim bolar. Inni haýwan bilen adamyň arasynda şeýle bir täsin tapawut bar. Hiç wagt haýwanlar öz staya diýede sürüsiniň ýa-da öz toporunyň başyna kezzaby, ogruny, talançyny ýa şoňa meňdeş harakteri biderek adam, betbäli adamy getirenok. Haýwanlar hiç wagt. Haýwanlar eden okşany. Haýwanlarda adamynky ýaly aň düşünje ösmedi. Iň esasy instinktler bar. Haýwanlarda ýöne haýwanlar şolary getirenok. Ýöne adamlar haýwanyň etmeýän ýalňyşyny adamlar edýär. Inha YouTube'da özüne opozisiýa diýen, aktivist diýen, ýöne hiç hili şoň bilen ara balanşyk bolmaýan bur topor kezzap bar. Ana şolara inanyp internetdäki gyzyllyň gymmatly wagtyňyzy şolara harjap ötüyorsunuz. Şoň üçin ine şu zatlar bolmadyk wagty, şu zatlar düzelenmagty. Edil haýwanlar ýaly. Bagyşlan. Şolar ýaly. Allah Taala ilahi deňagramlygyna, kanunlaryna görä, tebigatyň kanunyna görä hereket edip halal adamlary öňe çykaryp şolaryň ýerine ýören wagtyňyz ana şonda sen şulaýdynyň bolýar. Onda şoň bilen şuňky efir tamamlaýar. Şatlyk senem sag bol. Tesbirçiler sizem sag bolun. Toýda görüşelim. Vallahi sag bolun.